Salam aleyküm arkadaşlar. Vatandaşlar. Kana gelinler kana. Efiralı indi açtım ben. Aa. Mert Bolin. Salam aleyküm. Efiri bir paylaşalyk hany. Neme tazalyklar bu gün? Malatsi Murat Gurbanow, hawa, Nury, Düýeje çykyş edipdiler bu gün. Ad düşi. Aleyküm aleyküm salam. Gowmy agam? Oňat ýadalar. Arma işler bilen. Gelin kanı vatandaşlar efire girecekler, katılacaklar. Aa. Efiri paylaşalyk hany. Sizler gireberseňizler soň temaýam tapamyz nesip bolsa. Bugün al köp tazalyklar bar. Şolardan bir gepleşip oturaly. Ýaşuly sizlerde howa kanday? Ýagmurlymy? Bolýa, bolýa. В любое время заходить. Aleyküm salam. Hoş geldiňizler. Vatandaşlar. Gelin kana asta-asta köpelişeli. Şükür şükür bolady sizler kanda. Sizler ýagşy bolsaňyzlar menem owa hemmämiz bizler ýagşy bolamyz wara. Täzelik neme täzelik owa. TikTokda görensiňizler YouTubeda görensiňizler ýegenleriň didi Dubaýda 16 sany kwartirasy bar. Biziňki ýaly owa garyp millete bir sany bir kwartiram ýok jaýam ýok. Şol üçin geldik üç-dört ýyldan bäri bäş ýyldan bäri şony hem edip bilemiz ýok edinip bilemiz ýok. Bular iki-üç ýyldan eýýäm on altylap, on beşläp kwartira satyn alyp milliard dollarlap. Bizler kösenip ýürebereli dalşi şonuňki tek. Aleýkum salam dogan. Aziz. Ýagşymyslar ýagdaýlar ýagşymy? Olar o hezil edip Aleýkim salam. Ýasmina, Ýasmina da Raýhan. A вы что, не туркменка, что ли? Райхона. И, имя, кажется, на узбекском, на туркменском, на таджикском. Millet daşary ýurtda kynalyp ýörebersin a. Bular haramzadalar keýp çeksinler. O birisi Antalya'da, birisi Fransa'da tohumlary haramzadalaryň. Kan efire girjek ýokmy? Gargyş degen halk ekendiň. В Москве очень много людей умирает от корона, особенно туркмены. Да, да, правильно, правильно. У нас тоже в Туркмении тоже умирает много. Но официально по, телевиз... по телевизору не показывают, не говорят, что людей вот столько сегодня умерли. Везде умирает, везде. Но официально не говорят, вот наши, наши власти не говорят. Adalat Gekan ülke. O, gepleşeli. Men kime garşy? Men Türkmenistanyň hökümetine garşy. Alo. Salam arkadaşlar. Salam size. Meryem apa sizmi ya? Vay ýene Sizem surat almaşdyryp, adyňyzy almaşdyryp tanap bolan ýok. He? Hökümetden kaçjak bolup her hili oýun görkezemiz. E kaçyz indi nere kaças indi? Ay kaçyp gutulyp bol kaçylyp bolandyr indi. Ýagşymysyňyz normalnym hemmäňize. Düýn Nurunyň jaňly ýaýynyna girdik. Azam bolsa Türkmenistanyň ady tutuldy. Hawa hawa. Garşy bolmaýan hökümet bar diýýär. Uçer gel hawa gepleşeli kany. Ýa sen dowolnymy hökümetden? Dowolny bolsaň gel aýt hawa dowolny men diý. Garşy bolar Hökümeti bular может düşünedir olamazdyr. Hökümet devlet hemmesi bir fikirdedir ondurlar. Yuser geler, geler tek bolsan ben çıkamam. Düşünüş. Yok hökümet desen bular vatan, satoslar diýip pikir ederdi var ha. Hökümet bilen vatany aýyryp bilmin oturanlar var halyýan. Vatany bize vatany hökümeti terrorizmden halas etjek bolup oturan şurada Bizler okulsyzam bolsak, bilimsizem bolsak terrorist hökümetden halas etmeli şu watany. Bu gün erte Ýužnyý Koreýa tak bolady, Afganistan terrorist nime ene bu kim şu talibanlar granisanyň kranynda durupdy. Arylar çozjak dek bolup habaryňyzam ýoklar erte bir gün çozarlar. Ýüsür Nury gülme nime köp. sebäpden Nury nime Gitmerin sebäpden döwemem. gitdi dedi. Nury hawa şo nemeye halka millete Türkmenistana bir kömegi degsin e, bol oturan jenaýatlar ogurlyklar şolary aýtmak üçin gitdi. Hawa şolaryň bir çözülsin problemalary çözülsin hiç bolmasa diýip şo şonuň üçin gitdi Warşawaya. Nury gitdi Murat Kurbanow gitdi. Şu wagta çon ýaly bir konferans konferensiýa goşulmadylar, barmady hiç bir türkmen barsa diňe barsa diňe bizde oňatçylyk, gowuçylyk gül gül ýaly dep hawa kaýdadylar, olaram ynanyp oturady-da. Ýok, indi duruň ine men aýdyn, Nury nime üçin gitdi? Daň bilen törtde, beşde çagalarymyz, enelerimiz magazinde una, nana uçura durmasyn dep gitdi. Ýa gramlap hudaýoluga berlen tek sadaka berlen tek berilmesin dep gitdi. Halk azmaz biziň dewlet dek baý dewlet hiç ýerde ýok. Şo zatlar ýüze çyksyn dep gitdi. Neçe ýyldan bäri şo oçur nana oçur, ýaşka oçur, ýaga oçur, hemme zat para näme nemeden berediler kartoçkanyň üsti bilen berediler. Näme bizler uruş edip ýörepmizmi ýa? Uruşyň nemesine geldikmi on ýaly kartoçkanyň üsti bilen alyp ýörepmiz eý. Bolmasa şo zatlar özümizde çyk oturana. Bir wagt buam beçara aýdyberetdi, uruşdan soň bizler neme buhankalap nany bölek-bölek alatdy diýip. Bizlerde uruş bolan ýok, kany uruş bolan bolsa ha krizis boldy diýip. Bugdaýymyz bar bolsa, pagtamyz bar bolsa, pagtanyň üsti bilen ýag çykyp oturan bolsa, bugdaýyň üsti bilen unumyz, nanymyz çykyp oturan bolsa, näme üçin bizler oba şo şo zatlara oçura durmaly, näme üçin? Şo hökmediň o Namaz haramzada konuş namazyň sesi gelmedi namaz konuş Ee, sesin salam, yok. salam aleykümler. Salam Aleyküm. brat gowy ýagdaýlaryň. Ee, spas, spasibo oňat. Bahtik oňatmysyn? Şükür şükür bolan dogan sen kanda ýagşymy saýadylar ýagşymy? E, Sesi bra, tanış biraz bilemedim. дай послушаю, потом bir zatlar bolsa aýdaman dep sizlere kulak asyp oturandy. Meli meli kulasy eriňler awa. Kulasy Dogry. bir men diskussiýa geçibereli. Ine Belki şu Bak bolsa bererin. Giden, Nime, giden, giden aýdadylar Nury halk üçin gitdi öre. Halkyň derdini Ey ya aýtmaga var. gitdi. Ağzına sağlık. Formula. Halkyň derdini Halkyň- aýtmaga gitdi. Halkın derdini çok- yine şu daşayrı yurtlarda Ne? kösenip yürüyen, içeride kösen oturan, hemme bar derdi aytmaya gittiler. Şu Murat Kurbanov, Düyeci, Nuri, Allah razı olsun şolardan. Rahmet rahmet. Amin amin owa. Bu rejimden hiç kaçan korkmalamaz var ha. Nuru, Nurunyň da halk bolup durmaly dedi. Nuri malades var ha. Allah razı olsun şu. Ramaz vatandaşlar içeride hem Primerin Murat Düşemov bar. Ee, ondan sonra e, kim bar Taly Meryem apa? Şolaryň şolaryň arkasynda durmaly bizler hemmemiz bolup. Allah. Näme üçin o karaşy oturypmyz kaçan biri gelip kömek ederdi. Ne hak ne hak basılarlar yaman köpörde. Şola. Ne hak basılarlar yaman Yok, köp. Ondan, Negatifçiler ondan başka yan ama- baktık. Mesela ondan başka yan bir bolar bolmaz zatların üstünde bara basıp türmede çürüde oturan yiğitler kızlaram yaman köpörde. Köp köp ne da Bir pusma Ştraf bilen ya bir какой-то başka bir ограничение bilen şonu bas bilen koysa bolat yok. Bastılar koydular 2 yıl 3 yıl bir toğ üçün hem yani bir başka zat üçün hem. Köp kösenip yüregen azap görüp yüregen yaş yiğitlerimiz bara çürü oturan örde. Köp köp ýa şu neçenji ýylda 2016 mı 2017'de mi Masiba dep e, daş ozlu mu demende ya da Çarjowski bolmaly. Şonuň videosam bar. Şo hem yok primerine. Şo hem o Aeroportta uçanlar. Aeroporta çıksa ben mi? They Aa. know they know. de Çar, şu Çarjoğlu karşısı. Çarjoğlu ben işittim. They know. Şony hem aldylar ine. Yok şu Özem görünen Fırat- görünen oturan bolsa bu orta ortaydı artık şu hem de. Yolçular özem amnistiyayı çıkarmadılar. Zaten da devlete karşı çıktı. Bar nerede bar e, adalar? Bar bolan bolsa ora bu Bar. wagtda jany ýanandan bara çıkart şu wagtdaça. Ay, içeriye alıp ona Kur'an'a el koydurup yine sen şunu kaydıp çıkmasan de ömürlük deport edildi dedi. Nereye edildi? Ona, ona şu ben şu Niçin? başta işittim. Ee, Ona da son bir tökmedam atıldı gidip e, o şimdi geçiresizler bir e, kandak desem ki bir özünü satıp Türkiye'ye Oo, gidip Ana, özünü bundan prostitusiya, bürep prostitusiya bilen üstüne töhmet atılıp onu Ova, eşitlik ova, kovadılar. Prostitusiya bilen tutuldu der. Nime dediler dana ağzı kaparak kızdı. Ağzı kapa bolan sonra ettiler onu. Bunların bu hükmetin boluşu şundakan bara tvarların. Bunlar bakana tap bilmese ya narkomanda basadılar narkotik sınıp ya bu Aha. Diňe şu diňe şu şony edip o iş başaradylar. Başka başka zatdan iş başary bilmediler ora. Действительно. Ben ben bir kez Rusya'dan geldim. Ee, Ben yolda tuttular bana. Duvarın içinde da kette yolda emilmez. Ben videoya çektim. Bol oturan zadı. Neçenji ýylda? Azaydan adı 4 yılın gapı bu. 2016 2017'de. O 17'de 16 toşni yadımda yok. Yadıma salsam toşni bilemem. Çektiler beni alı gittiler şu yana. Mintavsko'ya. Şimdi bunlar videoyu hem öçürü bilmediler. Bir gece sakladılar. Ertesi günü kabinete girsen ves adliyelikler içinde nime sebepten çektin? Öçürü ben bilmediler videonu. Öçürseler bu özünden korku tuttular mı? Ahyry şondaka saglaşeniýa geldik. Wideony öçürginiň. Nime etme zat dep. E, tamam öçürdüm wideony bara. Barlap telefonymy koordinalarynda ýokmy zat dep. Ýok, hazir şo belli de basyş bolup oturany. Bir ýerde bir e, telefon çykaryp Men wagtym derrew ýüwür gelediler bir ýerlerden bara. Bulardan. Ay bol bu bolmady munuň kitak bara bolmady hakyky adamlar ine Murat Kurbanow bar ondan sonra Nury bar e, Düýeji bar şolar neme üçin owa gidip ses ber otanlara şu bizler üçin ede oturan halk üçin millet üçin ha bizler la otursak ha iş zat bolmady desek bolmady действительно agzy birleşmeli bizler e, bolmasa hiç zadam bolmady Bizler şolara kara oturmaly emes kaçan şolar bir zatlar oba çözer bir zatlar oňarar şolara poddeşka bolmaly kömek etmeli. Bagtyk meňe meselemde aýdaly menem ömür boýy köçede kaçana çe ýürümen ikinjidenem uje oturyp synady görsem uje bir men emes meniň beçelerim uje köçege çykyp başladylar işleme uje ikinji pokoleniýa gitdi köçede. Ah dogan Dogan dogry menem köçede ýürenim üçin ine 35 ýaşa gelip janymdan ötdi. Meniňem beçem primerni ketdelen soň nemşe etjek hä Türkiýe kul kul bolmaga gitjekdi o dejany hak o distinne. Bizer bizer ulardan soňkylaram şony kitek ola deger düzeltmesek ora. Ýa-da ondan meselem ýaş wagty ýagşy haý işlesek bolady. Ýaş wagt. Bu kaçana çe börde işlimiz? Şo da kaçan. Harap gel otdan ne pensiýa bar ne başga zat bar. Karady, karady ýene 50 ýaşy basdyk, 50 ýaşy basdyk. Ýene 2-3 ýyldan bizler gutaramyz. Şony aýdy. Nimşetmeli. Elimiz aýagymyz işle oturan ha bir 5 manat tapyp oturmyş. Meselem elim aýagym işlemese bir vücudumda canım bolmasa men meni köçe gatadylar bara öýüňe gelseýän başgasyýan. Ne şu zady prosto men niçin bizler öýde oturyp türkler bizlerde baryp işleýä ýok. Bizler öýde ýatyp pensiýamyzy alaldan pensiýamyzyň ucundan. Şony kitek döwlet şu bizler şony kitek döwlet baý başda duranlar günäkär şu zada. Nime üçin men hakymy alyp bilinmem men öz watanymdan öz ýurdumdan öz topragymdan nime üçin meň hakym ýok. Her zatda pagtada topragymda azatlygymda Nebitinde, gazynda. Baýlygynda nime üçin hakym ýok meniň? Men bizler öz haklarymyzy bilemiz ýok ine şonuň üçin. Eger haklary bile duran bolsak bara bizler bu güne gelmezdik. Inan ki ine şu günlere gelmezdik bize. Bak bizlere şo zatlary öwretmediler zamanda. Hiç Ya şu öğretmediler. Yani şu biz Soýuz wagty biraz mas okadatdylar. Fakat ruhnamadan başga zady okadan ýoklara beçelere. Действительно ruhnama bal balnisa barsaňam ekzamen ruhnama, başga zada barsaňam ruhnama birinji Ruhnamany karoçe okamasaň owa ekzaminden ötmisen. O şony bermeseň şo ekzamini ber ruhnamada ekzamin tabşyrmasaň boldy sen owa ötmisen. Kim boldy ya? Ay şo menem действительно janymdan ötdi bara hudaý bar primerno. Şonuň üçin çykaman. Öldürjek bolsalaram öldürsinler men owa ize ýol ýok. Ýok ize. Ir ya da geç ölmeli bize. Ir ya da geç ölmeli. Hemmemizin gidecek yerimiz hemen şu toprak. Ben şu Düşüner bara bizlerin yaşlılaram düşüner bu zada toka biçene geç düşüner. Geç düşünerdi. Bizler ikide yine bizler geç düşün oturumuz. Ularam geç düşünerdi. Doğru. Toka bir zady bir oturyp ýagşy pikir edip görseňizler, soňky wagtlar ýaman köp adam uje narazyçylygyny Düşünen bildirip köp. oturan. Düşünen köp Потому что köpeli bizler oturan. yurttaşlar Azalan ýok çıktı, toka köpeli oturan. Gün kalktı, günden öğrendi. köpeli oturan. Hmm. Meryem bir minut e, girecek bir Yes. bir. Yes, yes, yes. İzin verseniz, izin verseniz şunu bir alayım kanı. Ay Meryem apa sag bolun. Wagtyk adamlaryň bolsa menem çykyp kulağa soturama. Yok yok aslında bir kişi bir de doğanımız var. O, alacak mı deyip soradı şu an. Alo, selamünaleyküm, hayırlı yayınlar. Aleykümselam. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ee, Adalette girecektim ben ama. Adalet göndermedi mi? Adalat mı? Hı hı. Adalat. Yok adalat yok primerine misafirde. Ha, Nimemde yok benim. Bolaysan alartım ben. ha. Neyse gelir o da ya. Geler geler ola. Nime boldu? Ya öyle bir tartışıyorduk. Ya böyle dolan tartışma için girmeňler bara. Ne için Ağzı bir, girdi? ağzı bir bolunlar. Bizler daş, daşary ýurtda bize agzy bir bolmasak göre bizlere eýe çykjak adam ýok, bir-birimize eýe çykmasak. Bu tartışmany boş beriňler. Öyle mi diyorsun? Ya öyle diyorum primer. Yanlış diye oturan bolsam yanlış de. Ha. Yani tartışmayacak mıyız yani? Yo yo ben bu Kendi- po, po, Kendi poetik düşüncemi stili söyle- tanımam ben. hem. Bana çıkış, çıkışlarını Yanlış, bir iki yanlış yerde doğru gördüm. söylemeyecek miyiz yani? Kimin? Yo yine şu az poet poetik var ha. He, poet. Yok yok tartışma için girmeňler bir düşünüşecek bolunlar meyle. O her Yine mekim şurada baktık. yanlış bu arada. Bir zat aydığında yine şurada 38'de 39'da gör oturanlar var. Allah babara hiç hem peydası yok bizler derbi dağın bolup yürüyen Türkmenistanlılar var ha. Hiç hem peydası yok. Yok yok конечно yok. Kança, Ee, kança birleşi bilsek, bir özümüzün var ha, bir gönlümüzdekini, yüreğimizdekini bir sabır bilen birbirimize aydı bilsek yine şu yaxşı zat. Hı. Biçi yaşlar az-maz yine düşünmeyecek oladı. Biraz maz nito gap aytsa ya gapine niprani düşünse şartta tartışıp gidecek oladılar. Az-maz sabırlı olunlar her kim birbirinize. Hı. Doğru. Ladno bir gap lişni aydıptı. efiri Bir paylaş. Biraz, biraz Lütfen. maz tutsa ötü giderdi uzat. Doğru aynen. Yok yok normalini bolup giderdi var. Ağzı bir ağzı Vallahi bir hiç kaçan Allah var hiç kaçan var. Bizler Ben hemmemiz şimdi- doğan. Ne? Bir geçememiz Türkmenistan'a baramız. Birbirimiz bilen görüşmen bilemiz. Aytma hele bir bolmadık zadın üstünde tartışıp yürüdük de. Vuruşup birbirimize eneden sövüp yürüdük de. Ya din, dinle ya. Ne dinle ya? Gerek ya. Sayın Bir bir mod geple oturana Doğan. Yo yo ayda varsın. Ay Ayda ver indi ayda ver. o sonra ne de bağlı bir olmalı. Ne bağlı bir olmalı. E, A- nerede ağzı birlik her kimin özünden başlamalı. Heh. Yani ben özüm, özüme sögemen desem sögü bilemem. Ya bir ters şöyle nipran ya saz ben başlaman bilemem başını. Kızdırıp. Bravo. Tabii şu gereği yok bana. Allah'cım olsa. Ha o indi siz ağzı bir olup dinleyen. Ağzı bir olup dinleyenler ama da indi sonra ne emek istiyor. Düşüner şolaram düşüner hastasta. Ben şunun Vaktin- için aydotman azı düşün oturan köp. Düşündük he. Правильно. Bizler hem ağzı bir emezdik. Ova, no, hazır Xudaya şükür normalni. E şolar Düşün şoların oturan hem yaman köp. Baktık. Şu, düşüncesi hastasta köpelmiş oturttu düşün oturan millet. E şo da Yaxşımı şu indi hökmədin oturan ey. Yaxşımı şu. Bir seyretsen bara geday bolup yürüyäpmiz o geday. Yok. Yok. Mesela Bir- Maydalı da baktık. Kulağa salık ya. Mesela Maydalı nim için onun maskalası keyif edip yaşamalı? O Hemen öz hakkımı almalamaz. Öz yurdumdan. onun Ya maşkalası aydan geplerim de Musa. Nim için ben öz payımı almalamaz hakkımı. Şolar ova şolar üçün отдельно gerek olsa Türkiye'ye bitte samolyot kovaradılar. Ova. O Fransa hem bir samolyot kovaradı, özü üçün bir samolyot kovaradı. Ölüp gide oturan halk üçün jilede de oturan. Şu doğru mu şu indi? Yanlış yanlış. Son yanlış. Hem de Yanlış. Yiğitler yanlış ed oturan. Etmelemez. yanlış. Nerede Di- doğru? Haydi. Yaşa prezident bolup yaşa sana hiç kim geplem tok halkını kolda. Ya şu benim dinleyen. Yok ne ya? Haydi otur. Haydi haydi kardeşim haydi. Hadi öyle sonra var ya. Şu yanlış bir için ne etmeli biz? Sen düşüncen ne mi primerine da? Sen aydanı. Men, men size sonra var yani. Ben düşüncem yok sonra. Bizlerinki ortada, bizlerinki ortada, bizlerinki ağzı birleşmek. Hawa, şo şo hökümete garşy çykmak. Nähili ýagdaýda garşy çykajaksyň? Nähili ýagdaýda? Nähili ýagdaýda? Protest etmeli, çykmaly, çykyş etmeli, wideo çekmeli. Häzir indi daşary daşary çykyp bagyryp oturmagam gerek däl. Häzir sosial media bar, şondanam paýlaşsaňyzam hawa bir köp kişi görýär şony. Yine şu gün şu gün ertede nasip bolsa Murat Kurbanow Nury çykyşlaryny eder. Kança tazalyk. Bolýa size iyi ýaýynlar. Bolýa bolýa daway. Sag ol gelin kardeşim sag ol. Köp çykyşlar ederdi. Yine bir topar vizitkalaryny aldylar bara nimeleriň. Ee, şu guramalaryň po pravam človeka. Dogry aýdasy Meryem apa çykmaly Akana millet owa çykmaly dep aýdadylar çykjak adam ýoga bizler millionlap çykagaýsak bara bizi durdurjak adamam bol Türkiýem durdurabilmedi şony. Durdurabilmedi. Bak diýek. O 5 sany, 10 sany, 20 sany çyksa koneçno içeri aladylar. Içeri aldylar, içeri alandan soňam owa göredi halk pay bu halka paýladylar ne içeri aldylar deseler boldy. Kalan hem korkmay çykyp oturady soň. Bak diýek. Birte mysal aýtjak kulak assaň. Gruziýany gördüňmi o Sakaşwili ýurduna geldi tutuldy. Organizator ýok dedi. Bizler organizator Organizator gerek emes, assasda çyka barmaly, göwnüňde barmy şu ýurdy düzetmek ýa bir göwnüňdekini aýtmak, çyka barmaly, aýda barmaly gepiňi. Bu işe bu işe srawno kak nikak bir tabi organizator gerek. Organizator bara, köpe organizatorlarymyz. Organizator bolmansoň, hawa, milletiň özi hem çyksa bolady, halkyň özi hem çyksa bolady. Ine şu Gruziýany al geliň bakdyk. Sakaşwili 100 müň adamaça ploşadna çykdylar. Pažalsta, 100 müň adamaça. Hawa 100 müň adamaça ine ploşadna çykdylar. Sakaşwilini çykarjaklar. Onuň eden ýagşylyklary nime tarapdan wagtynda prezident bolanda bara hemme wzýatişnik ministrlary, daže özüniň dostlaryna basdy şo wzýatişniklary. Indi Bakra ýaňky kim poetik. Evet. Owa çykyň çykyň dedi urulyp urulyp gaýdyň dedi. Bu işe çykandan soň koneçno urulasynam. Urulasynam. Bu gezek bak çykasan 5-10 gün owa ýatybam çykasan bu şony kite politika neme pikir edesen o seni şuny kite koýadylarmy? Atamyň enemiň ýagly nany ýok o agzyňa tykarta. Bu zat üçin söweşmek göreşmek gerek özüň hak hukugyň üçin. Saňa eliňe agzyňa getirip çeýne bermediler hak hukugyňy. Taýyn edip çykaryp öňüňe çykaryp bermediler podnosda al ine. Hiçbirem bermedi. Bu zatda ölümem bolubilerdi, kanam bolubilerdi, uruşam bolubilerdi, türmeyem bolubilerdi, hemme zadam bolubilerdi. Toka her kim boýnuna koýmasyn bir-biriniň. Eý sen çykardyň meni, men çykardyň, seniň derdiňden men basyldym dep. Ýok, her kim özüniň güjür kuwwaty bilen özüne daýanyp çyksyn. Hiç kim bir-birine koýmasyn, namartlyk etmesin hiç kimem hiç haçanam. Bize 100 müň adam çykarmak üçin dedi 100 ýyl gerek dedi. 100 ýyl gerekmi dedi Ýok, men ony primerno aýda oturtman bara, primerno aýda oturtman Gruziýany. Ýok, ýok, indi şu 100 ýyl gerekdi oturandany onça gerekmidi. Hazırda 2-3 ýylda, 2-3 ýylda köp kişine çykdy Dur Soltana, Nuryýa köp kişi katyldy, goşuly oturan. O gapdaldan seredip oturanlaram bar şolar oba ýüzüni çykarman diňläp oba şo halk çykan wagty menem kömege çykaýyn diýip. Bar şo. Bar bar ondakalaram köp. Halk Bar çyksa ondakalaram. köp çyksa çykady. Toka Wagt hemşerim bu zady bilmeli. Ine şu Murat Kurbanowam düýejem aýdady. Tolko kanun bilen konstitusiýa bilen basyş etmeli. Hiç Dogry. haçan elimize ýaragam almaly emes, başga zadam almaly emes. Tolko kanun bilen utuş bolady bu zat. Götünde durup bilmisen nime çagyryş edesen dedi. E sen durup bile duran bolsaň gel bolmasa oba nime geplossanay. Ýok, aly bir meň aýda oturanmy? Şeýde olsan. Men nime adamlary zastavlýat edip oturtmam ýa. Meniň janymdan ötdi, meniň janymdan ötdi oba. Seniň hem janyňdan ötendir. Ýürep sen şu meniňkide kul bolup işläp birmeni. Ýene aýdasan oba. Bilet. Gepli oturan geplerini görseň ora. Bu kara e, Bahti. Ine meselem bir ýyl, iki ýyl ene şu karantinden öň gelenler al unçan bir nimeden yok, duýan yok al agyrlygy. Al bir iki ýyl boldy, al jany bar. Ine 10 ýyl, 5 ýyl işlegenler bar. Ine olar şu janyna degdi şördeki aýallarymyz hem, erkeklerimiz hem. Yo men şu gelenime 3 ýyl boldy. Ondan öňde hem primерno gelip gitdim men. Owat barybam mene birinji gezek gelende hem Türkmenistanyň ýagdaýyny görüp gaýtdym bara. Bal Ben ýok, görüp gaýtdym. duran bal ýok dopustim. Normalny жизнь ýok, normalny ýaş ýyltak eden ýoklar o. Hemme ýeri wzýatka, wzýatka iş, işe girjek bolsaň wzýatka, owa, çykjak bolsaň wzýatka, işe girseň hem bermeli, çykjak bolsaň hem bermeli. A bu normalny жизнь mi şo? Berjek aýlygy hem 4 million, 5 million ne produktaňa ýetedi, ne beçeleriň okuwyna hiç zada hem ýeteni ýok a. Hay Bahti 10 milyon berse hem az şu. 10 milyon ýeten ýok. Şo 10 million berse hem owa kança berende hem ýeten ýok. Ne yok var abi. Normalny жизнь bolsa, normalny hayat bolsa, şo taýda ýaşap boladyran bolsa, bize rowa kança Türkmenistan ýarymy daşary ýurtda çykyp Bahti şu gaýtmak ýanda bir normalny iş bolsa, Bırak- normalny zat bolsa menem ýürejek emas, menem şu ýan öýüme gitjek, aýalymyň, maşgalamyň, neberelerimiň ýanyna. Hemme kim gitjek, hemme kim gitjek owa. Normalny жизнь, normalny hayat bolsa gitjek hemmesi. A barybam nime jaý saldyň, nime maşyn aldyň, nime o, at ýyly 4-5 ýyl, 4-5 ýyldan Owa, soň owa, men onda kany gördüm, dogry. E, Ýene gaýtmak üçin maşynyňy satasan, ne hazırınkiler jaýyny satyp gaýtjaga murazy, şoňa hem razy şolar. Jaýyny gaýtmaly bolsa hem şu jaýyny satyp gaýtjaklar. Kanaka ýol bilen bolsa hem bermeli bolsa hem berip gaýtjaklar. Mesela Çünki- baktık şunakan raz, aha. Şunaka razgovorlar var. E, köpüsü vatanını koyup şurada vatançılığı vatandaşlık alıp şurada semyasını getirip yaşayacak bol oturan. Hay her kim edi bilmedi onu. Yüzden onu 20 prosent şondydır cay alıp başkalasını beriye çekip şurada yaşamaya kalacak bol oturan. Aslında halkımız şıravını Türkmenistan'a gitmeli boladı. Yok. Meniň özümiň radnoý apam inžener. O Energezbitde inžener. 8 million aça aýlyk alatdy. A şu taşlap gaýtdy. Keypine taşlap gaýtdy. Prostoý primer da. Owa, onu aýyrsak kança muallimlar var, professorlar var, kellesi işleýän adamlar var. Şu keypine taşlap gaýdan ýok. Men men öz karındaşım var. Vraç. Başlık bolup işledi bitta отделениеда. Men prosta adyny zadını aýda oturmayın nerede işlegenini. Yine şurada yanımda işlep ýüregen. Vraç. Vraç bolup işleýän adam gelip börde bir balnoýun götünü silip süpürüp ýüren. Ya öýüniň borkasyny edip ýüren. Daçada Vraç işlep ýüregen. normal özümüzün yurdumuzda işlän ýok. Işlemem owa, ölmez otu, ölmez otu pul berediler bilet. A soň Onuň kanda üçin- aslında bizler men diýen professorlar, vraçlarymyz, muallimlarymyz işlerini taşlap gaýtdy. O şo taýda işlemäň derene taşlap taşlap gaýtdylar şolar. Şonuň üçin Türkmenistanlylar aýdaman hiç hem ýalňyş düşünmäňler şu Murat Kurbanow ýa bu bizleriň çykyşlary öz hak hukugymyzy aýdamyza. Hiç hem ýalňyş düşünmäňler, dogry aýdamyz bara. Kyn görmäň Düşünersiler. vatandaşlar paylaşınlar owa. Bizler kança adam köp e, nime de bilsek şonça ýagşy. Okudan Yok, açıl. uzaktan korkmalı, nimesinden korkacak vatandaşlar hiç hem korkmalılar. Bize böyle hiç kim ya uranımız yok ya sögenimiz yok. Bize her kim öz fikrimiz ayda oturumuz. Kandak bolmalı vatanımız. Hökümet kandi bolmalı. Bizler kandak yaşamalı. Kak bir grajdanin täk Türkmenistanyň. Öz hak hukuklarymyzy, azatlygymyzy bizler nemede otupmyz. Başga hiç zat edemiz ýok, adam öldüremiz ýok. Wot primerno wazmem da bakdyk pas pasportyma registrasiýa etdirdim, prodlit etdirdim srogyny. I ço? Što mne etot pasport daýot w dalneýşem? Hiç zat. Pользы deseňe. Ýok hiç zat beren ýok men hiç zat oňary bilem ýok ne daşary ýurda çykyp bile oturman indi prodlýonnyý pasport bilen ştamp bilen. Diňe Türkiýäniň içinde ýöredi başga ýurda çykyp bilmisen. Çykyp bilem ýok giriş çykyş edibilem ýok men normalny. Of ble of Maktuly bara. Janyň Ine ýaly Azat Azat Aýtbaýew ýaňy çykyş etdi biraz maz gördüm pasportyny görkezip aýda oturyp hemme zat düşündirip действительно nam nado tolko menять pasporta konsulstwada bolsun başga ýerde bolsun posolstwada tolko nam dolžny oni menять i vsё bolşe Razgawor bolmaly emes pasport hakda. Bizleriň bizleriň hökümet şunuňki tek gniloý bar abi bizleriň hökümet başgalaryň hökümeti gör ossana barsaň oruslaryňky bar özbekleriňki kazaklaryňky bar şolaryňky kak položno etmeli işini edip ýürepdi Bagty bizleriňkiler meniň Özbekistan bilen düşündim Özbekistan bilen meniň bara ýartyga ýarty bara meniň ýarymy Özbekistan meniň maşgalam Özbekistanly. Men ulaň ýaşaýşyny görüp ýürekmen. Meniň kaýyllarym Rossiýada zatda işläp ýüregen, spakoýny girip çykyp ýürepdiler. Mart aýy, Nawruz aýy gidediler, gyşa ýakyn öýüne gelediler. Bir 3-4 müň dollar bilen. Spakoýny 3 aý gyşyny öýünde boladylar, ýenem gidediler. Dubaýa giriş çykyş edip geldi dedi, peçat bilen dedi. Bardyr giriş çykyş edip ýüregenini. Hazırki 700-800 dollar gerek. Nereden alayım ben? Ýok, hazırki prodleniýa bilen primerno bir ýyl prodlewat edip oturanlarmy? 22-sine 22-nji ýylyň soňunaça, dekabryň 31-inaça. Şo bilen gidip ýörenler barmyş he? Şo Bardyr. Ya şona bara prodlewat wapşe etmelemez dan şu 5 ýylyk. Правильно, ýigitler, haý girip çykyp ýörenler bar. Men bilemän 700-800 dollara girip çykyp ýörepdiler. Men 3 aý mugt işlemeli men bir giriş çykyşym üçin. Dogry dogry barat. Gymmat giriş çykyş meniň üçin. Kymmat koneçno Ondan soň hazır. gelenden soň ýenem baş urmaly, ýenem bir zatlar. Dollar göterile gitdi. Oba bizlerde aňyrda düşüp bar oturan. Nime wygyda hiç zat. Kyn bolup oturan. Meň dawlenýam göterilýär. Meňki seniňkiden beter dawlenýam göterilip oturan. Amma seniňki kime dawlenýaň göterilip oturan? Bizeremi hökmedem şony aýt indi. Kim Maksat Meredow. Maksat senmi ýa bolmasa? Aňsatlyga dedi nan nerde bar? Ýok. Aňsatlyga nan nirde barana jogap berjek bar. Bizleriň türkmen millet işlidi. Lýuboý işde agyr işdeýem. Hemme kandakan işde bolsa hem işlidi. Toky soňumyz ýok. Şony aýtjakmyz. Soňumyz ýok. Ýok işläp işlidi. Bizerde normalny iş bolan bolsa, normalny aýlyk bolan bolsa şu ýanda hem işlerdi şu bizleriň ýurtda. Normalny aýlyk bolmansoň oba zatlar kymmatlat kymmatladylar. Oba soň nebşe etsin halkam oba. 4 million 5 million işländen gelip türkde işläni ýagşy göredi. Öli halk dedi. Makara maksat bizerem bir wagtlar bar bir ýyl Bir ýyl, iki ýyl mundan öň ölüpdik, distwitsilno. Bu işlere girmek üçin bara özümizem korkatdyk. Gapdaldan seredip oturatdyk dany ýazatdyk kommentariýa. Äý sizleriň edip otaňyzlar boş diýip. Amma oturyp pikirlenseň bara pikirlenip otursaň seniň barjak ýeriň hemmämiziň barjak ýerimiz şo taý bolady. Bizler hazir wagtynda herekede geçmesek bara bizleriň soňumyz ýok. Ýok, şo zada düşüniňler. Sen öýli jaýly bolanda hem nime, şörden oba işle gitdiň sen, tört ýyl, beş ýyl oba ýejaňy iýsen, tört ýyl, beş ýyldan soň gutarady puluň. Ýene öňki günüňe düşesen. Hazır Şondakalar köp boldy. Şu wagt agzy birleşeli. Hawa, bizlere hökman proteste çykma gerekmidi? Köprak wideo çek köprak wideo çekeli. Düşünerler olar. Gozganmaý dedi. Bizlerem makara maksat bizlerem kozganmadyk şo wagtynda gozganmadyk oturdyk oturdyk owa e, sen tanyysam ýokmy Dursoltan bardy owa ükemiz şonuň ýeke özi çykatdy hemme kim eý watan dönügi watan dönügi watan dönügi dep ýüren adamlar şolak şonuň yzyndan gitdi Haw, katyldy şoňa. Oturyp pikirlerini gördüler, soňumyz ýok dep oba çykdylar şonuň arkasynda. Haly hem çykyp ýüräpdiler. Halkymyz öyle hiç zat bolmaýdy. Действительно hiç zat bolmaýdy. Ine, hay, gaýsy negatif ýazardy köp ýerlerde. Ama da telefon edip gepleşsen, şonuň bara durumyny görsen, şonuňky hem azap. Salam aleýkum uwažaýamyý. Aleýkim salam. Aleýkim assalam Ali. Sen maş maşenik diýeyim ya sana. Ýok, Malaka, men bak zat baça malaka ýok ýok baça baça ýalňyş suwlarda sen. Mara izine dönmediň el. Ýok, baça karak klянусь Ben akşam ikiden nomer aldım. Karıştırdım. Ona звонить ettim. Даже с утра звонить ettim şu gün. Sonra e, drugi, другими делами занялся, да? Извиняюсь, не обессуй. Очень, Yok, yok. очень Ne глубоко. Ali ya? Şuçu ya şuçu dogan nime etdiň ha? Şuçu. Şimdi e, şunu aytacak da ben. Dur, ben sen ben Tazal'dan alsan ya içine sapok. Ben başka yere çıkamam. Dur, Tazal'dan al. Bak, Dur. Yo yo. Ben çıkamam bolmasa. Ali. Yo yo dur sen otur otur. Yok yok oturaversen namaz. İki adama çalıp ola diye. Bilemez. Çepeli işe yaramayardı. Kimin çepeli işe yaran yok? Abdullah. Azap görüp bilenler var mı? Hey, kança invalidlarımız var bara işe yaraman действительно bara. Yine şu, yine şu Özbekistan bara az maz Evet, yine şunu şu gepleşelim. geldi demokratiya yol urdular ular. Yine bir de deputatı неправильный söz aydan üçün gör otuslamı TikTok'ta kança Nijer'de de oturttular şu deputata O, kandidata. hop, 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 öyle şurada, o, sağ ol. Namaz, namaz, bratok, yine şurada çok yerini tuttun. Kara. Ben şunu açacak bulut, man. Bize, bize, bize Türkmenler, hiçbir deputatımız tanımız. Клянусь, вот примерно ben, e, обычный гражданин ben tanımam. Это раз. Yani menem Во-вторых, hiç kim hiç kim tanımadı. Во-вторых, e, sizlere açacak zaten şu. Şu Azad'ın yanına gittim. Azad, Gördüm. e, sen yanlış düşünme baktık. Azad чуть поближе iken vardım şu şobdan primoy efirde şunu iki tek canlı yayın açtı. Oturdum yanında bile açtık, bile gepleştik. Ova. O bir zadı okudık, e, pasportumuzun içinde yazık duran eken. Ova. Bir zat bolan ýagdaýynda, ýa zarubejde bolsaň, seniň pasportyňa bir zat bolan ýagdaýynda, zagran pasportyňa arkasynda ýazyk duran, sen ближайший e, konsulstwa baryp almaşdyryp bileseň. Bu bilmitdik, честно. Okamapmyz diye. Ha, Может, лентяй bizler. Adam ayda oturan. Ine şu zat edip bolady. Значит, çö? Bize baryp edip bilemiz şu zady. Nime üçin, nime üçin? E, pasportyny sırogy dolan adamlar korkadylar ne ova. Gidip aydy bilmediler. Sora bilmediler. Sorasa hem kıçkırsa bırakın çıkaylardı. Kim o? Xuda mı? Nime o? Nimesinden korkasılar? Ha? Bize Doğru. Ali ya, yayını, yayını paylaşalım da. Paylaşalım hemen bize işitmeli bu zaten. Prosta diskussiya, prosta gaplaşmaya gelen adamlar hemen. Gerek bir bitta rezultat. Ova. Rezultat ne? İçeri içeri. Ne? Bir-birimizi bilmek, derdimizi paylaşmak. Kim yayın açsa ben giremem derdim aydaman paylaşamam bilenimi. Hawa. Işlerem sowetuý takže etmäge bara. Dogry dogry bara. Muny kitap uklap ýatsak bizer. Çok agzy bir bolmaly. Men gördüm Azat bilen çykyş eden ýaýynyňy. Gördüm menem. Do konca. Eyvallah. Ine başlaryňla bir birimizi podderž etmesek bizler gel Marsdan inoplanetany podderž etmedi. Правильно bizler öz özümize kömek etmesek bizler daşary daşary ýurtdan kömege garaşyp oturmaňlar. Hiç kimem gelip owa nimede oturmaňlar arkaýyn bolmaňlar o. Ýa bolmasa hem Allahyň özi kömek eder dep oturmaly. Käbirisine aýdasan Allahyň özi bardyr özi kömek eder dep oturanlaram bar. Allaham aýdan senden hereket menden bereket diýen owa. Sen hereket etmesen Bereket, bereket, bereketi beren Allah'tır. Rızkı beren Allah'tır. Hemmäňiziň başyňyzdan ötdi. Beçäň bolady, iş zadyň ýok. Nol, işleň ýok ha. Beçäň bolady, bir ýerlerden işem geledi, dogry, ýene bu zatlar i şonuňky tek bereketi bolu gideberedi. Şo bereketi, şo hereketi hem bereketi hem özüň döretmeli sen, hawa. Sen hereket etseň saňa Huda ryskyňy berip oturady. Ýa bu ýandan berer, ýa bu ýandan berer. Ene muňki tek oturanlar bar Hudanyň özi berer diýip ýatady kaçan iş çykady diýip. Ýatyberedilerden iş çykybermese aç kalawerse bir zatlar ýemeli, herekete girewerse primerne gidip iş agtarawerse soň tapyly başlady. Huda Allah kömek eder diýip oturadylar dana. Ya Allah her zaman her zaman ederdi. Diýesim ýok prosta şonakan adamlara kaharym geleda действительно oturadylar Allahyň özi kömek eder bizere diýip. Men bir zada protiv kara bakdyk bizlerde gürrüň bar. Bizler aýdada türkmençe gürle türk. Maňa karaňlar men türkmençe aýdyp oturman. Men Türkmenistan türkmençe. Будем любезны уважать свой языk da men Çavuşoğlu men öz dilinde gep oturman. Men i Aşgabatça hem düşünemen, Daşauzça hem. A tak hemmesi bir dil. Hiç kim hiç kimin üstünde deden yok. Ýetirmizem bizler beş dogan. O hemmemiz bir güç. Toplansa gene şundy bolady. Owa, только за это men только za это. Правильно. Молодчик. Işdämi sen Ali? Как всегда, как всегда ara sıra girip çykaman dedim he. Seniň işiň 24 saatmy ýa? Bile sana kara kara üstüm köle Azad'ın bilen geldim. Azat bilen görüştüm. Ben, ben İman ağa bilen hem görüşesim var. Var Abi görüşemiz İman ağa bilen hem. Bunun için ben namaz bilen hem görüşer ben. Al tapşan gitler. Nesip nesip owa indiki hepde görüşermiz bolmasa Alihan awa toplanşma toplanşmasak bolmydy wara. Kara za başka sen sen Fatma uzağa ekeniň üstüne göre sen baktım ladno. Şonu zat ettirmedi. Cemal ýaz ýaz o men kommentariýalara karymen amma okanman primerno. Özüm biraz biraz ýaduw bolandan soň käbirini okaýan käbirini okamaýan gaty görmäň owa. Alihan. Oh. Men iki bir zat aýtjakdym. Men e, Dursoltan bilen gepleşdim. E, nime bilen hem gepleşendim Nuri bilen. Şu öňümizde Kvaskresene e, nimeye barjaktym derneğe. Son Duşayt'ta Duşayt'ta dur. Duşayt'ta eke durun dedi. Men özüm aydaman dedi. Vaskresen'e gitme gel dedi. Özüm aydaman. Men hem bekar bolayım bile gidemiz dedi. Maytım hay dedim. Bolmasa şu öňümizdeki hepdede görüşsek bolady bir Dusya sen men baktık bekar bolsa Alihan baraman dese. Kara. Şükür bol bayram. Meni tanamsan, men seni tanamam. No bilesenmi? Ee, sana şunu da hatta edin. Tanışmak yaman bir yakşı bir zat. Owa. Yüz yüze bilesenmi? Oturyp Честно aýdayım sana, men hazır e, Azat bilen görüşüp geldim, köp zada göz açıp geldim de o var var yiğitler, ne o Aydoslar, Doğutlar da Ular maňa garaňlar, Dubaýda emes, ýa başga ýerde emes, ular şu ýerde İstanbulda. Barmaly, görüşmeli, мнениесini eşitmeli, что, как, чему. Объединяться, знаешь, давайте el-ele, sen, men, şu ýerde gör, şu ýerde постоянно çykyş edip, za, против görüp tutsan kim kimligini. Возьмем aramyzda. Неправильный adam bolsa hemmämiz hemmämiz türkmen, bize bilemiz неправильный adam postupать etse nüks etmeli. Öz aramyzda halledemiz bu zady ýigitler. Etmeýän Ali bir minut, bir minut ene şu ýerde Jemaly ýazan Türkmenistan öňki ýaly gül awadan bol, bolsa gaýdyp barardym doglan ýerime dedi. Bizerem şony isleýipmiz Jemal, bizerem şonuň ugrunda. Koşul Jemal sen seni gelin. Efire gir ýüzüňi görke, görkezmek hökmanda. Girde näme derdiň bar, bar bolsa aýdyber. Bizerem şonuň yzynda şo düzelsin diý. Bizerem gidesimiz gelýär, bizeriňem maşgalamyz bar, çagamyz bar. Şunuňam maşgalasy, çagasy bar. Hemmämizem çaga, çaga maşgalaly adam primerno. Biz şony o azatlyk bolsun diýip isleýäs bizem. Ýöne beýdip gapdaldan seredip oturyp hiç zat hereket etmän otursaň hiç zadam bolmydy. Serial emes, seriala gireňizoklar ol Santa Barbara däl, gel. Haça bu mneniýaňy aýda gorkma. Şu ýerde mneniýaňy aýt. Ýüzüňi ýaşyr. Aýdar. Bizler şonuň üçin ýüzümizi çykardyk, nemşe etjek bolsa etsin, elinden nime gelip oturan bolsa etsin diýip çykardyk şo ýüzümizi. Bizler barjak ýerimiz toprak şo. Ir ýa-da geç Bagty. barmaly bizler. Birde gepiňi bölsem men bir zat aýtjakdym. Şu bizleriň Ýöne hökümet, Bunda dogan bizleriň dogul. hökümet bar a. Aha. Ine şu hökümet biz switasy bilen, ýesli şolar praw bolan bolsa, kanun kanun bilen praw bolan bolsa, nime üçin Nuryny, Eskony, Farhady ýa başga çykyş ede duranlary kanun bilen suda çekibilmidi? Dur, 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 dur. Kere. E, namaz bir Потому sekund. что, Sen потому что Gapyň ba- başga Aha. e- edibilme hiç şansı yok. Şonuň üçin elini muşuny uzatmaga başlady hökümet. Kanun bilen başary bilmedi. Потому что Esko hemmesi hem prav kanun bilen ýörüşede oturan. Ular aýtmaga gepi hem ýok. Şu ýerde bir e, doganymyz ýazypdy. Ne, e, zat kime inanmaly diýip. Hiç kime inanma. Hiç kime inanma. Men traktoristiň ogly. Barça traktoristiň ogly. Namazam traktoristiň ogly. Şu ýerde traktoristiň ogly. Eşitsen hiç kim ýerde hiç kimden tapawudy ýok. Hemme taksist, traktorist, строитель, o arhitekt, hemme bidalagalar şu ýerde. Hemme bidalagalar şu ýerde. Bar aýdylacak o. Gel efire katıl. Sonra sonra birbirimizden absuzlar ederler. O. Eğer de bilmedik zaten bizden sonra bizler sen bilen paylaşlar sen biz bilen paylaş. Şo bilen öseli diyoruz biz de. Postupenki gideli. Başka zat yok verdi o. Verdi biz o aydamıza gittik Berdi Muhammedova bile bu da nereye diyor. Bizim gerçek zatımız şu. Hakkımızı soruyoruz. Hakkımızı soralı. En azından Türkmen dostlar, evet, Özbek dostlarımız yanında olalım. İşte başka zat yok. Cemal gel efire bolmasa gel. Ova. Ben çıkamam. Bir minut. Zaka. Bu Bu sözü Ben, ben Yok. çıkamadım da. bularyň sözüni Namaz, namaz otur bir minut. Ben çıkamam. Cemal men bularyň sözüni bölüp men o saňa atwet atwet berip bilmem primерно. Şonuň üçin efire gir. Näme derdiň bol bar bolsa bir ova aýdyber, ortaya çykaraber. Korku oturma o. Bizerem seňki ýaly bir watandaş. Şurada şurada biri ýaňy Alihan aýtdy kime inanmaly diýip. Dogry aýtdy hiç kime inanyp nimede oturmak gerekmez. Her kim öz göwnündäkini çykyp aýdy biledi, öz hak hukugyny sora biledi. Men özüme inanyp çykdym. Men özüme inanyp prime Her yüzüm kim yüzümü özüne çıkardım. inansın. Çıkardım ben. Men birine inanyp prime yüzümü çıkaram yok men. Primer meňe mesela meňe nimede oturam yok. Men öz öz hak hukugymy sorap çykyp oturupman menem. Meňe Murat bolsun, başkası bolsun. Farhat bolsun meňe tapawudy ýok, malades ýigitler. Toka men özüm öz hak hukugymy sorap çykyp oturman. Men olara hem kar oturanym ýok. Şonuň üçin çykabaryňlar doganlar. Toka agzy bir bolmaly, sögüş gerek emes, bir-birimize düşünmeli. Biraz mas nito geplesen, biraz sabyr ediňler. Köp sabyr edibem karaşyp oturmaňlar, çykyňlar agzy birleşiňler hawa, hwaçit o hökmediň edip ýüreni göroslara bikanun işlerini. Ýegen ýegenleri üçin samolýot kowarady daşary ýurtlara, Antalýa gelip oddyh ededi keýp keýp keýpin hawa çekip ýürepdiler. Apasy üçin samolýot kowarady gerek bolsa. A şördäki ölen ölen hawa bizeriň Halkymyz üçin bir sany samoledam koýbary bilen ýok şolar haramzadalar bilen. Salam aleyküm. Ine. Aleyküm salam dogan. Salam aleyküm. Selam aleyküm. Şükür şükür brat. Namaz okuýarsyňyz şonda ýagşymysyz? Spasiba spasiba ýagşy. Özüň ýagşymysan? Saglyklaryň ýagşymy? Alihan malades akşam hem ýüzüni açan ýokdy şu gün maska takyp birinji näme etdi? Ýok, ýok, sizler aly birinji görüpsiňiz dogan sizler men sizleri birinji gezek tanotman primerno. Alihan birinji efire giren wagty ýüzüni açyp geldi o. Hawa Alihan Alihan tez açyp geldi ýüzüni. Men ne taza görüp namaz dedi ne seni köp owa köp taza Koşuly oturan şu agzy birleşip oturan Türkmenistanyň ýagdaýyny oturanlar kan ikitek ýagdaýda. Şoň üçin krakda oturan ýoklar şoňa çydap bilmin geldiňizler dogrymy? Çydap bilmin bu bize Bir zat aýdyn da sizlere haýyş gadyrym bar. Soň duraman kulak asaman. Meniň çykyşa oturanam men uje 2 ýyl boldy gel oturan meniň çykyşa meniň YouTube'da zatda nimelerim bar çykyşlarym videoroliklerim köne. Tanagan ýoklar. Soň biçine ize çekildim. Doganym ýogaldy, ize çekildim dana biçine işlerim bartdy. Tok ize çekilen bilen çekilem ýok. Çykyş edem ýok. Ay malades. Men nima çek bolupman. Akşam Alihanam girdi. Ben girdim, düşündirmek boldu. Soň bu Ümidem girdi. Hemme o şu köp adam birden düşündirecek boldy. Halkyň sesi degen bir neme bar ha, komitet mi neme mi? Merdan bratok sizi tanymyz o dana indi börde taza gelenler bar şony aýda oturtmam da. Akşam şu halkyň sesinden çykyp otan bar ha. Kim dedi? Kerim dedim, Kemal dedim bir zatlar dedi adyny. Kemine mi? Kimine emes, benkisi. Ýene bitte soru bar. O şimdi o men dumаю, men pikir tutmasyn tek gepli utan beçe yüzünü görgezmi? Toka fon koyan, e, fonun sesine gepli utan. Toka o halkın sesinin adını fonu spesialny koyup şoň adından gepli utman dedi. Nu men pikir utman o hökümet tarapyndan koyulan adam скорее всего. Näme üçin degende onuň gepleşi tony adamlara hasap etmişi O hemme zady mentleriň gepine meňzedi. Mentowskoý razgovor da. Hawa, ony edip bilseňiz ýa 36 adam görüp bolsa edip bilseňiz onuň nemesine girmeňler wapşe efirine. O gepe düşünmeýän eger de şu o nemeniň prosto awtoritetini polny ýere sokdy bilesenmi? Ýani ki Sapar aga bilen soň ýene bittesi bar eken musly Laplandiýaly. Şu ikisi Kaka Myratmy? Yok yok. Murat, Halmyrat bilen Sap, Sapar, Sapar. Bilen Sapar aga. Şu, şu ikisini, o ikisinin avtoritetini polny ýere sokdu, bilesenmi? Näme üçin ýa adamyň diline düşünmedi, bu düşündirmem bolmady. Yo, maňa takalan meniň düşünjem, meniň pikirim bar, endi seniň e, gep gepiňi böldüm. Ular bar uje karrular nime dep nime de oturanyny bil, bilmin oturan adamlar. Tamam da karrular. O karrulara kameranyň kameranyň nimesinde öňünde ha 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 hi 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 etme bilediler. Kuru gep geple oturma. Meniň pikirim şonu kitekde. Tamam da kar işini koşulman. Tamam o karrular da koşulup koşulup koşulmayan kara Bahtiyar. Bu men neme dedim ona? Men ona aydan zadım sen dedim Türkmenistan düzeltecek mi sen dedim o Türkmenistan düzeltecek. Diktaturan yok edecek. Aa, benkiler ne bir şey utan dedim. Benki aktivistler dedim, yürüyenler ne bir şey utan dedim. Ularım şunu yok edecek dedim. İkine birden Hristiyanin, birden Musulman dedim. İslam dinine uyasan, birden Hristiyan dinine uyasan. Toka Allah'ın birdenini bilesen dedim. Toka sen dedim onu yamanlamak neme gerek dedim. Sen bile koşullarına yok dedim. Ondan sonra. Bardan narda düzelt, narda paylaş nemeňi. Kaýsyny parlament bolamdy, ula parlament neme etjek odan. Parlament bolamdy ya prezident bolamdy, onu halk çözer dedi. Yok sen вообще dedi, o Türkmeni bilesen polностью nol işledi, baran işledi dedi. Hmm. Sen, sen dedi neme bilen gel, gelmen yanıma dedi. Men kim bilen gelmedi? Kuratörün bilen geldi de. Kuratörün bilen, e, konaka kuratör. Sen dedi devlet tarafından e, dalba yok gep önemli. Okuyup sen. O şimdi чисто mentlerin razgovoru bilesen. Kop diyor men hem sen bilemiz yiğitler hem sen bilemiz mentler kanaka yaplaşadı bize bilen. O normal adamlar bilen. Girmeler, yiğitler, kızlar, Türkmen halkı girmeňler, yani halkın sesi deyen nemeye girmeňler, bes tolkuna gelenize, o peydayam yok скорее всего, o gelecek ikinci diktatura o, ular. Olar ova şo da. Yine ta, yine şolara kalsa yine şu kuradılar şolar kuracak bolup oturuplar o hazırdan da. E kuracak o nemçilik be onu uların özünün 10 ta 15'te tamam 500 adam bilen ne maksimum 500 adam bilen o bütün Türkmenistan'ı ishal etmiyor o? Onu bizler saylamalı ya. Ava ishal edebilmedi ama bizler saylamalı. Bizler saylamalı için halk ayağa kaldırmalı Doğan. O bilseniz primeni şu kulağa oturanları ayağa kaldırmalı. Ağzı birleşmeli. Dana çıkmalı olsa çıkmalı var bizler eğer saylayacak olsak. Uxlap yürüyen değil mi? Uxlap yürüyen yok. Hemmesinin içi yanıp yürüyen. Bilirsən şu Türkmenistan son işte yardım hemme içi yanıp yürüyen. Makaran o ayke menden kettem kiçik bilim ben. Şu sene da ben köpten beri çıkış ettim ben bir TikTok köpten beri aç otma ama sizi birinci ezek göre oturman. Size bana şu yattınız dinlediniz dinlediniz dana o canınıza deyip çıktınız doğru mu? Sen beni bir, birinci ezek görütansan Torka ben o bir iki ay oldu paçtı. Bir ay bir ay ama iki ay olandır. Ben Taganvan ile medeme u Taganvan ile gepleştim, Azat'la gepleştim. Bunlar moz yadına düşe dondur gepleşenlerimiz. Boş bir birbirimizi bilmidir onsak. Dayandı. Bol bol biled onça. Ama çıktık bol şimdi. Ben bu sem çıktınız, ben hem çıktım. Ava çıkmasak bolan yok, çıkmasak bolan yok, çıkmasak var ha. Hani şonu işte milletimiz üzerinde daşar yurtlarda ölüp ölüp giderdi. Çıkmalı, çıkmalı. Bu Raz doğru. Ben nemeye tayarlık öğretmen. Polnu 12. noyabra tayarlık öğretmen al şuna. Hem aktar Türkmen olsa o dernek ne de olsa ben ona bir bark görecektim. Öyle bir yiğitlerle tanışacak ben. Ona hem çağırış edemiz nasip olsa 12'sine gel oturan olsa. Kadıköy, Kadıköy'e aylanıp kayıttım. Orada hem şu görermen, onu bunu görermen dedim. Havuzlar, mavuzlara geçtim. Keşke bana en aşağı kitap bu olsa da milyon milyon Türkmen çıkıp var aeroportdan. Yukarıdan şu görüp bara Türkmen baydakları çıkar, plakatları çıkar, pirmeni şu yukarıdan görüp bara samolyotı düşürmeyin, izine kaydı eder, git, gider te etmeli, şu an şonu kite etmeli ama nerede şu halk pirmen, milyon milyon halk nerede? Çıkardı, çıkardı. Ben aydın bana şu şu gap bu oldu. Farka şu gap karada gürün gitti ya. Şunu geçen günü ben kapatsandan soradım. Hemmesi tayar gidelim oğlum baramız ne mi barmayayım? Üç adam baracak olsaydı ne yapayım? Bir 100 adam bar olsa dedim menem barsam dedi bir bir olamam dedi. 100 adamın içinde ben tutacağı belli dedi. Ciddisin ya. Şonça halkı var ha da pustim çıkaragaysan baydaklı var ha. Şu yukarıdan görüp izine yere düşmün izine bak gide düşüyor. Başka yer aktarardı, başka yer konmağa. Ay şu nime bolsa hem bara başka yere aktarsa hem başka yurda şu bara giragaysa bizlerin elimiz yetmez eğer nime de gaysak şonu. Şonu pırmen şu diktaturanı yıkıbilsek. Nasip bize tayar nasip olsa bu toka indi neme kaldı, tanışmak kaldı. Hazır birbirimizin yüzlerimizi görüp zayıf akurat ne etmeli de. Doğru doğru. Ben hem özüme inanamam Torka. Başka hiç kime inanamam. Ben onu dinleyip görürsen adamın gaplişine dinleyip görürsen kimi kimin can yan adam başka şey gapli sötki. Bu Yok prostoy prostoy primer de o düşen ayda öttü. Dubayda bile şu yeğenlerim Dubayda dedi 16 ta kvartirası ortaya çıkan 16 ta kvartira özyen milyar dolarlık kvartiralar. Ya bizler de bizler özümüze primer 4-5 konutluk cay salı bilmin oturupmuz. 4-5 yıldan beri. Bunlar 16'da 20 tələb baba. Maşına mən deyən maşınlar minib ürətdi. Şu nimənin üstü bilen, kimin üstü bilen, halkın üstü bilen. Tamam da jaý sen jaý sen boş ver. Ular Bak ya. yesinler, içsinler, keyif etsinler, owa hezil etsin, oddyk etsin, bizler eşek dek işläli şu ýerde, hä? Daşary Jaý ýurtlarda. jaý jaý jaýy boş ver. Sen Türkmenistanda hazır bir nan almaga aýt sen. Nan ýok, buhanka ýok. Bilesen men men nedawno başga bilen gepleşdim. Maýtym kana buhanka alyp tutlanmy desem, kanaka buhanka dedi. Polny lipeşka ýok dedi. A näme üçin lipeşka buhanka çykan ýok desem, buhankanyň gramy köp dedi orada. Bilesenmi dedi. A lipeşka dedi az hamur gider dedi. Toka puly kymmat dedi buhankadan dedi. Bu nemeye gerek bulara buhanka neme etmek dedi. Pişirmek dedi. Yok lipeşka hem yok buhanka hem yok. Ular orada keyip Dubai'de oynansın. O steak neme zalatoy steak mi neme inan steak zat yiyip. A Murat Bizler orada buhanka tapıp bilmeydi. Cemal girjekmi? Men Hay men girecek, hay çıkamadım girsin. da. Yaxşı Men ya çıkamadım. Namaz. sizlere. Kadir Gummat siz oturun owa. Size hem bir eşiti göreli namazsiz çıkıp durun bir mun. Davay davay yiğitler. Sağ olun. Orasla alama. Hı hı. Kadir Gummat owa siz ayda öğren ake. Ayda mı? Şu bir nan tapmak problema bizlerden. Nan alıp yemek. Karnını Yok. doyurmak problema. Cay salma. Sen cay salma aydasan. Cay Buğdayımız Oo. özümüzden çık oturan ne için bizler nan o çır, o çıra durmalı. Ya bir iki de çepekçiler var. O nimemiş doğru edipmişler dedi. O e, nana dedi payok bilen ber oturanlar. Köp verse alıp e, hayvanlara beremiş. A be köprak versin al pulunu özünün pulunu al oturan primerini hayvana beremdim özüyüm mi? O özünün fikri özünün rışenesi. Halk halk özünü ekip ö- ekip östürüp onu onu un edip otan Türkmenistan'ın özünde hemme zat buğdayın özü ekile diyem, çıka diyem. Bu una verilen hemme zaten Türkmenin özününki o. O daşa yurttan alınmıyor ya onu. Onu da ekonomi nemedip. Kısıp. Cemal girecek bolsan gir, bolmasa başkalar girecek var primerine. Sonra mükemmelen gepleşiyor Osman. Gepleşiyor Osman. Bir vakt bittesi geldi. Nemenin Skylar'dan bittesi de. Sonra yağ aldınız mı dedi ülkem ayladı. Uyam ayladı yok yağ simiçka yağı ver otan dedi. Payova dedi. Barıp alın dedi. Aa, nemege dedi. E, yok erten ertene kalmıyor ertene. Barına şu gün alın uçur köp mesela. E bar 20-30'da uçur var. Ey koy sana dedi. Yok dedi. Bar, ben duramadım ornunuza. Ben sizin ornunuza alamam. Hoş mu? E şuna kadar çölde bir gözün yetti şöyle Türkçe'de kandak. Girdin aldın çıktın gittin. Değil mi? Ne? Bize de Ey. pol Munaka bir menemez ya bir senemez can yanıp yürüyen bilesem hemme can hemmenin can yanıp yürüyen. Ne için hemme dönüp varmalı. Canı yan oturan bolsa dönüp varmalı öyle. Ne için oturup sılayın hazır efire girme için ama oturan çıkar o ikisini ben efire girecek ben dedi. Av şular hem sen ikide kalk Cemalova nime nimesinden korkasan. Ya Gel tamam, ova. tamam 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 yok uyalı kandırım o sorun değil. Uyalmak uyalacak o sen benden hem uyalardı ben bilen gepleşmem uyalardı. Uyalmak burada üstün üstünden düşecek ya gül oturacak adam yok. Tamam Burada tamam o e, diskusiya gidi oturan. tamam kızlar Tamam kızlar. Bunlara usluk veremiz. Al ben çıkıp duramazsam olarak giremeyin. Ele girse o girse alamam olmasa başka Tamam. karaş oturanlar var. Bak ulaç. Elime eli Muratok, yaxşı saman. Şunun edip bir sanımız Näme üçin kimden korku otura bereli bizlere? Здравствуйте, Зарина. Hemmemizin derdimiz bir. Doğanlar şonun üçin o nemede oturmanlar. Kaptaldan serede oturmanlar o. Gelin kaysın efire gelecek olsanızlar. Ova gelecek vaqti hemen birden gelesler. Çıkacak vaktin hemen hemen birden çıkasılar. Gel Cemal gel çekin oturma. Vatandaşlar paylaşalım efiri. Adam sanımız az. Gelin aynapa girin bolmasa size mova. Zarına gelin sizem girin. Çekin demede oturmalı. Sizin sesinizlere eşitseler var halkın amması toplanşadı. Gelin kana. Aynapa. Zarina. Alo, salam aleýkum. Aleýkum, aleýkum Watan üçin dogan ýagşymysan ýagdaýlar ýagşymy? Aýna apa hoş geldiňiz. Salam, salam. Salam Hemmäňize aleýkum meň internetim gowy işlänokda. Şoň üçin gidip gelýär internetim. Meýli meýli owa Ýok, internetiňiz. howalar Ýok, howalar bärde şemal gowy däl-de şoň üçin. Bizdem şon ýaly häzir ýagyş ýagyp otyr, owa ýyldyrym Hawa, çakyp hawa, bizde-de. Internet biraz birazjyk nämede otyr. Doňup oturan bar. Bu gün Murat Kurbanowiçiňem efirine girdim. Gaty gowy de gelişmeler bar. O şu aslynda Inşallah, aýdyp geçjek inşallah. bolýan, hawa. O şol e, indi aktiwistleri indi taýynlamaly diýýär-de. Öwretmeli diýýär, şto kak çemu insan haklary hakynda biz intek meniň hem bilýän zadym ýok diýýär-de. Bizem Ay intek men indi soru öwrenmeli diýýär. bilmem ama men o я всегда есть, как говорится. Owa, indi häzir Ukraina iberjek bolýarlar, po-moýmu. Näçe aktiwisti bilemok. Şto proýti uçobu, soň olar gelip bize öwreder ýaly. Ukraina, Bizim Ukraina. Ukraina kim gitmeli Aýna apa? Yo Aýna apa, po-moýmu e, Ukraina gitmek hökman emes. Zoom Online. konferensiýada bolady. Преподавать onlaýn. Ha. Yok Ya online da tak seret bu. on, E, niyet niyet. Online da 15 adama çeli alyp bilýär diýdi. Online da diýdi. Ýöne men eşidişime görä şeýle ýani e, primoy online däl de primoy gidip mi näme mi şon ýaly bir zatlar boljakmyş. Hawa, Onlaýn ýani gitmek hökman emes po-moýmu. Ha, onda bolýar gitmek hökman däl bolsa. E, Bagtyýar dogan men bir zat üçin girentim da ýaňy ýagşy nemege degip geçdiňizler da вот e, köpeliş oturtmyz to drugoý. Молодец, mene лично приветствую. Men şu arada neme aýtjakdym da watandaşlara. Şu iki ýylyň dowamynda neçe tane şundak senikde janly ýakyp da krik от души aýdyp çykan köklerini urup e, ýigitler barda. Halyam da sih pora они сидят просто göwni kaldy halkdan. Dejagym da e, olaram wagtynda çykdy hemme zady afiş e, listowkalara, suratlara, çaw podýezdlarda, zatlarda, e, to есть как его e, e, metrolara ça yapıştırdylar beçeler de. na. Şu Hakyky, beçeler azı hakyky. krakta karap durupdylar da. Vot kalk kaçan ay göwni kaldy halkdan oyanmady dep. Men dejagym watandaşlara yani bize azlyk emes müňlerçe köp köp Prosto Seret sizlere watanym aýaga üçin kalynlar dawayçy yani korkmak yok. Men Seret uverin abi. bu da öňe Ha. çıkaversek köperli yani oradaki o ya bir wagty kökrägini urup çykanlaram çykady iziňizden. Yani может sizlerden hem ötüp giderdiler. Owa, intek on ýaly güýçli adamlarymyz intek orta çykan nokta. Syrwany ýokary bilimli adamlar hiç birem orta çykan yok. Ýöne maňadam kän ýazýarlar da. Ine biz ine geçen ýyl çykdyk, ine näme e, köpüsini jalp etdiler, alyp gitdiler zat bat. Gorkup şo wagt yzyna çekilenler otyr. Ýöne şolaram şol biz öz aramyzy çekmeli. Men ýazýan ýok diýenine biziň äl dowam etýär zat. Ay diýe hemmesem aňyrda diýe sraz diýe jalp etýärler. On sebäbi köpüsiniň dokumentlary ýok watanym üçin bilýämi? Köpüsiniň просроченный pasportlary. Aýna apa mende hem Ya dokument yok. Aýna apa o, o bahana o yani ki dokument bar yok. Это уже отмазка. Mende dem ýok dokumentim, meňem pasportym просроченный. Вот siz çykdyňyz da. Ýo, men oň üçin Şoda çykamok. Men pasport üçin çykamok. Bermeseler Ne bermesinler ne pasporty. вот активно bolup çykdyňyz da в смысле. Mende hem dokumentim yok. Men hem ortaya çıktım ha primerni. Yüzümü açtım. Ben indi o. Ot sizem şon ýaly da dokumentiňiz yok ama sizem çykdyňyz ha. Dokumenti bar adamlar otyr primerni kaptalda. Hezil edip TikTok'ta oýnap gülüp. O. Hayır, näme diýerler bilýän bu seferde? Bular diýerler, e, убежище üçin çykdy diýerler. Aslynda men убежище üçin çykamok. Я не, не нуждаюсь ни в Yok убежище, ни ya в o чем, да? o Şonuň prosto açıklamasy çepekçiler edeyim. Apa, bu prosto çepekçileriň ýaňky halkynyň halkyň gözüni korkuzmaklyk üçin aýdylyp oturan gep bular ubežişe üçin çykdy. Tam bular ýurdy ogurlap gaýtdy dep ýaňky oýanjak halkyň gözüni korkuzmak üçin bu gepler. Na samom dele hiç kana bize çista od duşi çykyp oturan adamlar da ýani ubežişe hem geremez bize. Men üç oglum bar da ýurduň içinde. Meniň doganlarym bar, Allah her zadym bar. bağışlasyn. Naprimер. O menem götüm turandan çıkam yok извиняюсь за выражение. Yani hiç Her kime kimin börde e, ya. şu çykmasy, hawa, her kimin bu çykmasyna bir sebäp bar. Например, men näme üçin çykdym? Men Murat Kurbanowiçi e, nemede YouTube'da diňledim. Şonda şu ýerde bir söz aýtdy, şeýle bir ýüregime jüňk etdi şo kelime. Şonuň üçin goşuldym men. Siziň diýdi, aýal Doğru gyzlarymyz apa diýdi, her bir hawa, da вот например bak Şonuň diňe извиняюсь. owa ýüregiňiz jink etdimi? Şu ýerde aýdylan gepler действительно вот Bahtiyar adamyň Kara men ýüregine sana täze şony dinle. Men men TikTok-a dam täze goşuldym. Men TikTok-y mirsadım. Men вообще internet e, nemesinde ulanmadım. Käwagtlar bir Bahti YouTube'a girip YouTube seretýärdim de. Aýna apa geple bolsun dogan hazır. He davay davay davay. Извиняюсь. Şu yu- Ses hem nemesi kesili gelir. bolanda, e, ses ýaňdan ýene üçin bilemok. Kulak nauşnigim ýok mende. Yok yok ziyan yok owa bolandan näme de verin. Ine şeýle soň e, YouTube'u diňledim, Murat Kurbanowiçi diňledim. Soň şu ýerde bir kişi bar aýal gyzlar hakkynda da bir çagalary goýup gaýdyp nähili şu çagasyz kösenýändikleri zatlary hakkynda da. Ine допустим menem öz e, gyzymy taşlap gaýdanymda şu ýerde taşlap gaýdam goýup gaýdanymda 5 ýaşynda şu gyz. Häzir 21 ýaşynda. Pikir edip görüň. Mensiz ulaldy şu çaga. Enesiz, atasyz, atasy ýok oldy. Bir men Yok. bardym. Şu menem şoňa mejbur oldum taşlap gaýtmana. Sebäbi iş ýok, güýç ýok. Daži men gaýdanda Niýazow döwri gaýtdym men. Epesli Şo wagt bolan. Hawa, 20. He, hazır hazır bundan 18 ýyl. 70 beter olup gitti apa. Bir mod direliş. Hazır e, Farhad girsin soň Farhad bilen seni alarman bolmasa. Ine şunu ýazdy, şunu Ruje şunça zat häzir bar, şeýle bir bizim türkmen ot men diňe aýal gyzlar üçin gürleşesim gelese, erkekler daşarda dam ýeke özler ýatyp bilýär. Ýöne häzir bizim aýal gyzlarymyz Türkiye durmuşa çıkan olsun, o çıkmadık olsun zor durumda häzir. Gelin şolaryň ene ýüreklerine sora, nähili ýagdaýda şolar häzir. Karan e, nime may e, ayna apa näme üçin owa Türkiye Türkiye ere daýanlar bara. O dokument alanlar bar. Dapustim Seret, de dokument dokument Şolarda- alýarlar, seret. Savara yüzden aynı 5% çık oturan ya şunu bir efirlere katılı oturan. Kalanı kaptalda oturuptu. Indi şu Näme üçin oturýarlar? Näme üçin oturýarlar bilýärmiň? Sebäbi grajdanstwo alyp bilen oklar, sebäbi grajdanstwo alanda Türkmenistanyň grajdan raýatlygyndan çykmaly, olar bir. Ikincisi, bärde olar po e, ärleriniň e, nemesi ruhsady bilen bärde e, oturyp bilýärler, dogry dälmi? Är eger diýse paşol diýip gapynyň öňüne goýsa, şol aýallar daşarda galýar. Pikir edip görüň häzir biziň aýal gyzlarymyzyň durmuşyna. Şu ýerde köpüsiniň çagasynyň pasportynyň kimligi ýok. Sebäbi özlerinde dokument ýok. Köpüsinde. e, e, se- sözüňizi böljek. Mana grajdanstwodan geçip primeni äre baranlar bar, şonu aýda oturtmam ben primen grajdanstwodan Türkmenistandan geçdiler уже Türkiye'de уже официально уже Türk'te считается. Şolar aýda oturtmam ben. Bar men yo köpüsini tanı men Türkiye ere değdiler Türkmenistandan geçtiler şolar. Şoların köpüsünden sen benim de aňyrda çağalarım bar şolara azar berenler. E senin çağan var, senin ova gyzyň doganyň bar. E, men de neme, men öýsüz mi ya çağasız mı ya o ayalım yok mu? Meniňkäm bir gün bararlar äde. Meniňkäm bararlar. Bararlar bir gezegem däl, näçe gezek bararlar. Wynujden eredegendir. Şo özüni sorasaň da wynujden eredegendir. Ýani çykyp da şindi bir adam öňe atyp ýurdy üçin da ölme ölsem ölin dep şoňa korkup durupdylar da. Şoňa çyksalar hemme zat düzelerdi. Soň hemmemizem gidemiz ýani ýurdumyza ýa. Ýok serediň indi biziň halkymyzda şeýle bir jesaret bar, şeýle bir aslynda gorkusy ýok. Şu ýat ýurtlara gelip pikir edip görüň, pasportsyz, dokumentsiz işläp ýören adamlar häzir çykyň diýende bir zabastowka çykyp bilenoklar. Şo dereje pikir edip görüň, ýat ýurda gelýäň sen häzir dopustim da Bir türke git Türkmenistana git işle diýseň işläp bilýämi? Hiç haçanam w жизnäm gitmerin işlemeýärem. Bir minut Farhat. Watan üçin çykjakmy bratok? Hawa girjekler barda alsana dogan Bor menem çykaýyn girjekler bar bolsa. Meýli meýli owa. Ha duruň Aýna apa siz Aýna apa duruň siz owa ine bu Farhat siz bilen gepleşjek manda. Bor bor aha. Meýli meýli duruň. Ýa şon ýaly primerno watandan geçdiler şolar graždanstwasyny aldylar şu taýda bara şon ýaly primerno koşulawerse boljaga. Selam aleýkim. Salam Farhat. Salam Farhat. Oňatma Genje oňatma armaň işler bilen. Bar bol bar bol Farhat sen nähili gowumysyň? Oňat oňat özüňizem oňatmy? Şükür şükür. Men sizi birine meňzedip otyryn sesiňizden dogrymy pikir edýän? Kime aýdany? Ýo bärde aýdyp oturmaýyn. Ha bor. Aýdyber meň adym belli. Aýna. Ha, ha düşündim düşündim. Bolýa Genje, e, ýaňky aýdan gepleriňize goşulaýyn diýdim. E, dogry aýtýaňyz, bärde häzir şeýle bir zatlar bar. Durmuşa çykýarlar watandaşlyk almak üçin. Prosta graždanstwo alyp, bärde galmak üçin, bäriň raýaty bolmak üçin. Näme üçin? Sebäbi uje şu Türkmenistanyň bolma bolmaýan ýurtlugyny, diktaturanyň barlygyny şolar dokazat edip otyrda watandaşlyk almana bärik türklere durmuşa çykanlar ýa-da türk gyzlary bilen öýlenenler. Indi köp da uje sanardan barmak basyp sanardan aýtdy. Bilip durup edip oturanlar şony, şolar, şolar. Hawa, hawa. Şo barmak basyp sanardan kän olar. Ol bir sany, iki sany, üç sany, dört sany däl, gaty kän. Şonuň üçin hem ýaňy aýtdyňyz, ine Bagtyýar aga aýdyp geçdi, bu zat diýdi, daşarda seredip durlar, owa, köpüsi gyradan seredip dur. Siziň günüňizde, naprimer, Türkmenistanyň halkynyň 5 prosendi, hatda 5 prosendem ýokdur. Bolsa 5 prosendi gowy žizinde ýaşap gelen. Gowy žizinde. 30 ýylyň içinde şo 5 prosent halk gowy žizinde ýaşady. Galan 95 prosenti gowy žizinde ýaşanok we häzirki zor günlerde şo 5 prosent gowy ýaşaýan adamlar kynçylyk çekýän wagty olar wapşe depelendi. Wapşe depelendi. We şonda-da sesini çykarman otyr. Sesini çykarman otyr. Ne Türkiýäň içinde-de bar aýlanyp ýöreni, Türkmenistanda-da bar. Kynçylyk gören adam aňsat sesini çykaranok. Ine şo tarapy biraz pikirlendirýär watandaşlar. Genje, ine dogry meň aýtýanym dogry bolmasa-da aýdyp bilýäňiz. Sen şo tarapy pikirlendirýär adamy. Näme üçin? Glawny kynçylyk gören diktaturanyň ezýetini çeken adam gürlemeýär-de, birazjyk bir ýüzde bir on prosent kynçylyk gören adam aktiwist bolup gidýär, çykyş edip gidýär. Näme üçin? Näme sebäpden? Ine şo sorag gyzyklandyrýar adamlary. Köpüsi maşgalasyndan gorkýar, po-moýemu, Farhat. Aňyrda goýup gaýdan maşgalasy üçin alada edýärler. Maňa görä şol. Hawa, indi size görä şo dogry. O diýeniňizde-de jan bar, oňa-da men hak berýän. Ýöne köpüsi maşgalasyndan gorkýar diýýäňiz-dä. Takitak o maşgala şo çykyş etse etmese gorkuzylyp ýörer. Naprimer diýeli prostoý primer pagta ekýä kärendeçi dogrymy obada potrotda ine kärendeçi diýeli kärendeçi normalny dohod alyp bilýämi ýok alyp bilenok bir ýyl işletýäler üç million iki million dohod berýäler ýa bir kärendeçi bir häkimlige bir kolhoza bir ýere işe iş bilen barsa mugt işini bitirip berýärlermi? Hatda şu hakykatdan hem şu ýerde ýaşaýanlygyny tassyklaýan kepilnamalar bar. Näme mestopoloženiýasy, mesto ýerini, ýagny özüniň ýaşaýan ýerini. belli edýän e, näme näme diýe sprawkalar bar. Bilýäňizmi? Şo sprawkalary bile 5 manatdan 10 manatdan pul bilen satyp otyrlar. Türkmenistanda hemme zat kupi prodaý boldy. Hemme zat. Hawa, şo edilip otyr-da, onda näme üçin bular ýene diýe gorkýas? A tak tak gorkuzylyp otyr abi. Men sana bir zat aýdaýynmy, Farhat? Ine seret, häzir sözümi bitireýin men çykjak, e, Bagtyýar. Boldy, boldy. Men. Hawa, şu Türkmenistanda häzirki wagtda e, Lebap welaýaty, Mary welaýaty pul ibermesin, sistema çökýär. Türkde işläp ýörenler pul ibermese sistema çökýär. Aziz bir minut. Aha. Bor men çykýan, dawayte. Siz gürleşiň. Meli meli Soň direliş gidelim men. diýjek diýdi şoňa. Aha. Bor bor. Meniň pasportym konsulsda watandaşlar şoň üçin gitmedim men. Zagran pasportym konsulsda bärde ýazyp otyrlar Farhat nasylsyn sen niýe gitmediň Nury bilen. Direliş gel ana bir öli adamlaram bir ukudan açyp goýber o direltirip goýber. Salam Aý aleýkum sen rebiata. Watan açkyňa üçin döneýin doglan ýa. doganlar. Urýarlar agam ýüzüň görsün Adamlar urýarlar. direliş dedi bar ýatanlaram direltjek da bu. Ölini oýararys agam merak et etme bar çüflär çük çük. Bilýäňmi Türkmenistanda molla barýarlar bir problemasy özi molla ters okana ýene gatnaýarlar. Ahow hak hudaýa ynanyp hakyňyzy soraň bir Men haýran galýan bratkam. Ýagny Myrat Kurbanyň agzyndan çykýan sözler jüňk bolýar, biziň agzymyzdan çykýan sözler näme bolýar o? Pikir edip Dunk görme. bolýar, dunk. Zaten biz. Biri matrisa diýýär, Dertli bizler. biri Arnold diýýär. Agam dertli biz. Jebir çekýän biz. Biz bu taýda göreşýäs, maşgalamyz ýurtda göreşýär. Ýagny bize çykyş etdirmejekler, biziň kanalymyzy udalit etdirjekler. Ho, ýurt daşynda biz, ýurtda biziňkiler. Dadadyk bizem. Terminator däl şu görgülilerem. Ýatyplar olaram basyş edip ýatyplar bara onuň maşgalasyna baryp gorkuzyp munuň maşgalasyna baryp gorkuzyp bara. Hakyky. Ýo, o gorkuzany bilen iş bitirip bilmeýär-de, o boş, o bir sistemanyň oýnalýan oýny diýäýmeseň. Ferhat, saňa bir sorag bereýin-le doganjygym. Aý, Ferhat sen ýaman gerekli adam maňa. Hawa, men gaty gerekli adam, direliş köp bilmede soragyňy ber. Seret, konsulçylyga barýaň, adresiňi, danlyňy berýäň, öýe gitjek diýip arzaňy ýazýaň, dogan-garyndaşyň ady-familiýasyny berýäň. A bular saňa jaň etmän aňyrdakylara jaň edýär-ä, o, buňa näme diýip jogap berjek? Bular näme üçin o eýtýä bilýäňmi? Seň çagaň konsulstwa gelip öz hak-hukugyny talap edip otyr. Biz diktatoryň elinde oýnap ýören gurjaklar. Sen çagaň bizi millete paş edip otyr. Sen çagaň agzyny ýap diýip meň öýümdäkilere jaň edýä bu birinji tarapy. Ikinji tarapy-da öýündäkilere jaň edip gorkuzsak bu çaga ikinji gezek gelip bilmeýär diýip pikir edýärler olar. Düşündiň? Ýok, biziň derdimize derman tapmajak bolsalar, bular näme üçin bizi o kadar adres alýarlar, danlar ýene alýarlar. A bular bu gün seniň derdiňe derman tapyp 30 ýyldan bäri derdiňe derman tapyp otyr. Ýok dermanam tapmadylar, daže pensiýa-da ýok-aý habaryňyz bolsun häzir türkçe işläp garrap götüňi ýere goýup öýe barsaň pensiýa ýokdur bar. Pensiýa tak tagam bermän sen nä pensionny hoddan şo daşdyryp pul ugratýaň. Ýa Türkiýe bilen dogoworda işleýäň ýa eliňde. Köp kişide ýokdy. A wot imенно sen nä işlemäne gelen ýeriňden hat ugradyp priglaşeniýe bilen daşary işler ministriniň peçady bilen birža truda oçura durup gaýdaňoga sen işlemäne. Sen çykan wagtyň aeroportdan aýlanyp geljek diýip çykdyň. Biri kepkam sorry aýyplaşmaň kepkanam geýdim. Maska maskam geýdim. Aramyzda kozýollar kozýollaram bar diýýär. Aramyzda kim bar bize? Bir şey kozýollaram bar oba dogry aýtýar. Bir minut. Men watan üçin göreşýän. Bagtyýar eke men çykyp girjek patamu şto telefonym zarýad alan ýok meniň. Boldy boldy. Bagtyýar aga şu meniň oturyşym nämäni aňladýar? Prosta serediň ine men oturyşym nämäni aňladýar? Meselem men türkmen raýatydygymy indi sen bilibiljekmi? Munam dak, munam dak. Munam dak. O, ne kim bile oturan sen Kim türkmen men? mi? Men men ors, men ýöne türkmençe tow çenýär bilen. Я по-русски Вот. человек, но я знаю туркменский разговаривать очень хорошо акцентом есть у меня. А, Я знаю русский язык, но чуть-чуть знаю, да? Ну, много, чуть-чуть, много знаю. Но я русский человек, но туркменский хорошо знаю. Теперь вы знаете, кто я? Откуда я? Откуда городом я живу? Откуда? Туркменский или русский человек? Вы знаете? Знаю, знаю то, что ты с Тур- Вы знаете, кто я? с Какой я Туркменистана. человек? Я террорист или монгол, шейтан, арбон. Кто я? О, kardeşler, bak. Ayaklaşmayın. Hayırdır canım. Ben kim Bahtiyar ağa? Men Türkmen mi ya men başka bir mi? Sus iki dakika acan yani konuşuyoruz. Sen şondan Türkmensen direniş. Sen Türkmensen. Yo meni bilýärler diyorlar. Başka adam diyorlar. Hiç bilip bilmez yani men Türkmençe yani seredin. Hiç Men adalet isteyen. bilmez diyecek olan da doğru mu? Hı. Şonu açacak olan da. Yo doğru правильно şu yüzün yaşırıp giremeli. Yüzün yaşırmasan hem e, ne mene açma gerek değil de kameranı açma gerek gerek miydi вообще? Sesin gelip dursan boldu şu an. Şu an bir peydalı. Sesime üç geçecek. Dur. Burun tut diye köp. Men burun tutuyla ağır näme diýemez Ben Ne sana oldu. Burun tutýaryn da öyle gep ne oldu näme? Men hakymy isteýän, adalet isteýän. Dire, dire, Abi bir boljak zatmy, bratan? No, yok yok doğru doğru daima e, temadan çıkmalı oyunlarımız goýaly var. e. Oyunlarımız soň adelini görüşen wagty gürleşip gepleşer o. Häzir bu şo Biz erkek adam, biz Türkmen adam, elbette biz Türkmenistan raýaty, Mary welaýatynyň hem ýaşaýjysy. Biz hakymyzy nädip islemeli, göze görünüp islemeli, içimizden däl, daşymyzdan islemeli diýip pikir edýän. Alyndan özüňiz düşünüň. Hoş sag boluň, janyňyz sag bolsun, görüşýänçä bagtda. Meýli meýli Hoş sag sag boluň. Alanyňyz üçin esiriňize minnetdar. Daway amca. Meýli meýli sag saglykly bol. Kana e, Eziz mi Aziz mi? Kim girecek? Täze girenler bar bolsa girsin, пожалуйста. A, gireversin ben o misafir kapatıp misafir kan da kapatmalı. Ay gireversin şu taydan ova girip bolera. Aziz. Kana e, neme misafir kan da kapatmalı adalar. Yani dedi. Bar bar yazı oturan girecek dedi. Ama nimeni kapattı oturan, efir kapattı oturan. Misafir yayını kapattı oturan. Ortak ortak yayın yayın açtı oturan da iki kişilik. Az bir modda oran o şurada biri girecek ol oturan. Aziz men bu misafiri kapadı bilem yok. Şonun için girecek, e, girecek bolsa şu taýdan giresin. Berdem adam ken e, karaşy oturan. O girecek bolsa şu tay giriversin. Men şondan başka hiç kim al, almayan primerin efire. Berdem 4 sanı kar, karaşy oturan adam var. Salam aleýkim. Oh. Ee, kak aleyküm salam Döwran. Siz eken. Şükür şükür senden öňde Alp Arslan dep biri gelenti ýalňyşyp ony alaman dep sen alypman bara. Menemi? Alpers, Alpers. Tamam ben kim o? Alpers gelenti ony basaman dep o seniň nimäň çykdy reski seniňkä basypman sluçaýny. Aziz şoňa düşün düşüntirip aýt girjek bolsa şu ýerden girewersin owa. Bärden lüboý kim girip bilýär. Salowmaleýkim watandaşlar. Men edil bir minutlyk girdim-de. Şu taýda bir kommentariýa Raýhan diýip biri kommentariýa ýazdy-da. Почему Ашхабадцы не едут за границу за заработки diýip. Ondan men diýjek bolýan zadym menim Aşgabatdan aýal dogan. Seň mneniýaň bilen men när razylaşamak. Kän Aşgabatda oglanlarym işläp ýören men gabat gelýän. Reýhan o. Beş welaýatdan bar Reýhan diňe owa Çarjow ýa Mary näme ýok hemmesinden bar şu taýda. Hemme Aşgabatda Aşgabat Aşgabadyňam güni gün däl başga welaýatlaryňam güni gün däl. Işsizlik, sokraşşeniýe hemme ýerde gidip dur. Başga sorajak zadyň bar bolsa ýazyp bilersiň, jogabyny bereris. Sag ol dogan sag ol. Batyr aga görünmeýär. Kaýsy Batyr aga? Batyr aga baryp ýördik-de. Watandaşlar ýollar ertir açylýar ýörite siziň üçin. Habaryňyz bolsun. Girjekler bar bolsa bagtyk alaý özümem biraz maňa griplapdym maňa ýagdaý ýok o ýerde ýatan ýerimde seredip otyryn. Bolýa bolýa bolýa. Girjekler bar şu taýda. Häli Bagtyýar aga gowmy ýagdaýlar? Şükür dogran özüň tanla ýagşymy saýadalar ýagşymy har Şükür özüňize ýagşy. Salam aleýkum watandaşlar. Aleýkum salam. Normalnymy Bagtyk saglygyň ýagşymy? Şükür dogan sen kanda ýagşy. Öwran ýagşymy sen saglygyň ýagşymy? Sen näle oňatsyzlar işleriňiz ýagşymy? Şükür bolady. Ýo ýaňy Adalatmy biri karoç kaý kim ýazdy direlişe açyk taky geldi ya direliş. Hawa. Açkyňy çykar gözüň fingalyny görkezmejek bolsaň karoç erkek obama sözüm aýdaman zatda biri bir zat ýazdy şoňa girdim primoýa aýtdym direlişe aýtjakdym çykarkany açkyňy diýip. Çykardy ýa. Ýok может haý fingalam bolsun может adam swarka eden Telefonyň ýagtysyna может primerno gözleri agyrydrondyr. Her Ýok, nime şeý bor. diýip, Peste Ýok. ýazdylar diýmän. Bolmasa özüm aýdaman diýip ka- bir e, ugražat edip gepleýän tek ýazdy-da, bilesenmi? Ony direkt hiç okamadym. Men şoňa aýtjak boldum. Açygyňy çykarkan hal finga bolanda nime bolar diýip. Şoňa pesden biri ýazdy, men şoňa girdim. Normalnymy tak ýagdaýlar ýagşymy? Ýagdaýlar ýagşy hem emes, ýaman hem emes. Ortalyk dogan oba. Ýagdaýlar hemme kim görüp Ýok, şu, şu duruşyň, şu duruşyňda oturmam ben. Meniň Hudaýa şükür normalny şördäkileriň ýagdaýy hemmesiniň ýagdaýy normal amma Boldy. ýagdaýy bolan ýok şu. Hemme kimiki, конечно. Şörüne Hemme kimiki. düşünip bir men düşünip oturtmam bar ha. Aç Ay, oturanlar düşünip bar, nan tapmayanlar bar, kuru piyaz bilen nan yiye oturanlar bar. Конечно, bar, bar. Şolar, şolar düşünip oturtma. Meniň Hudaýa şükür karnym dok, ýejäm, içjäm, hemme zadym bar, işim bar primerno. Amma men owa börüni düşünem ýok. Narysynda o meniň beçem, maşgalam, milletim primerno. Açlyk, açlyk bar deseň köpüsi nirde açlyk bar diýdi. Açlyk maňa aýdama, sana beremem, ýazyp alsynlar. Dört-beşde simýa bilemem bara, lýuboý wagt barsaň holodilnik açsaň bara kuru pyýaz bilen tomatdan başga başga hiç zat ýok şon ýaly simýalary bilemen. Eger meniň söz azatlygym bolsa men şenda arkaýyn ýüräp bir meni wideo çekip neme kemçilikleri çykaryp bileduran bolsam bara men ortaya çykarartym şolary. Ýok, men ýazyp aljak adam bolsa sana beremen ne işte aç bar. Men aýdy aýdy beremen. Mesele ýok. Hemme halk aç o narda. Köre basaýar. Aýdanyň başgaça-da, ine şuny ikide edip wideo çykaryp orta uklap ýörenler bar, keýpine iýip içip keýp edip ýörenler bar, şolara görkezseňde biraz mazirrämi gelip halka tarap ötüp bir beş manat on manat kömek edip o bizler bilen birlikde ne şuny ikide bu hereket edeberse goşulabersede şoň üçin aýdaman. He ular ular nawerni men pikirimçe indi bilmedim. Ular otrisatel ular. Biz bizler tarap bol bilmediler ular. Bilesen biz bolsalar bizler tarap bir zatdan geçmeli ular. Şonda kadar yaradılan o, o adamlar bilesen mi? Alperes. Alperes. Brat, gara. Men sana bir zat aýtjakman. Sistema, sistema şunki eder ki, bizleriň ýanymyza, bizleriň koşulmasyn. Nu hakykatlary aýtmaga bir gün mejbur eder şolary. Eder-de tabi ana sen nime de olsan. Bu Bar sistema ütkese var ha. Bak sistema ütkese yankı şu nime işlep ürerler senin gelip ayağın tekin yalıydı o. Sen nime de olsan. O olara Sistema işlep ürerler var ha, şunki gelip ayağın tekin yalıydı. Baka Sistema var mı şunki uzatlarda? edip eze de şu hazır koşulmayan yüreyenler var ha özleri son özleri çıkı başlaydı. Bizlere koşulmasın zaten. Nu, Hökman hakikatları şu aýtmaga. ýagdaýa gelinçe oturmaly diýen zat ýok-a. Bizlerem şu Boş ýagdaýa bilmiyor. gelmän çykdyk bir men bizleriň ene şu şördäki Ýewropadaky bolsun Türkiýede hemmesiniň ýyjagy içjagy bar. Meniňem bar bir men men şu otursamam bolar daý boş ber bir men diýip oturyp bilemem menem. Şo ýagdaýa gelinçe oturmaly emes çykmaly. Men şonuň üçin çykdym. Meýli nime boljak bolsa bolsun bir men. Bizler şo günleri görmedik şolar hiç bolmasa bizlerden ýagşy ýaşasyn diýip çykdyk bizlerem şo ýola. Вот именно. Sessiz sessiz kalmalamaz azdı. Bilesenmi? Hiç kimin turdowa ýüreýän ýok. Hiç haýsynyň %98-niň turdowa ýüreýän ýok. Kim pensiýa beredi? Pensiýa almaga barsaň aýtmadylarmy? Türkiýede işlediňmi? Git Türkiýeden pensiýa al diýip He. nagly ýüzüňe garap aýdadylar. Hazyrky Da sistema. aýdadylar koneçno. Aýdadylar tabii ki. Zayıf sen ayça. Çagalarymy Hudanyň özi korasyn. Näme deýin başga? Bar çagalaram bar, aýalymam bar. Bize bize Başga hazır başga başga wariant koýmadylar. Hanjar diýinmi, haç diýinmi? O wagtynda ene atamyz göreşse, göreşen bolsa bizler şu ýagdaýa düşmezdik. Bot Zat etmediler. hazır. O. Şolar wagtynda göreşen olsa bizler şu günleri görmezdik. Görmezdik diýemiz. Düşünje bolunlar. Bizler hazır şonuň üçin göreşe oturtmuz bizleriň izimizdekiler şu günleri görmesinler. Bizleriň hem beçeler şu günleri görmesin, ýagşy ýaşasynlar. Bizler öleli gideli, bizler bizler önemlemez. Bizlerden soňkular normalny ýaşasyn. Zaten adam özün için Owa. e, o, e, şu beçelerin bolunca yaşaykenin ondan sonra ular için yaşlan zaten özün için Bizlerin yaşamıyorsan da. zaten Şimdi şolar bizlerin üçin zaten yapsınlar. Owa. Bugüne kadar Şöyle. yaşamadık ki. Bundan sonraki yaşımızı hem alsınlar, eplesinler, soksunlar, sokmalı yerine. Ayçak boladron gepim. Nu bizlerden sonkular yaxşı yaşatsın. Beren İniz üçün çare görüler mi dedi. Düşünmedim bana. Ne dedin? Beren kim yazdı bunu? Körpenin aşağı. Beren İniz üçün çare görül nime? Görüler mi dedi. Berenimiz, berenimiz için çare görülür mü diye. Berenimiz için. Menem Hemen şu an. berenimiz için. Ey, ýagdaýymyz ýagdaýymyz Hemme kör. zat gül yalı dedi. Ne, Orada nerede bir- hemme zat gül yalı? Sen kim o yazan? Hemme zat gül yalı dedi. Awa gül ýaly de oturan adama aýdym men lişni maňa gül ýaly hiç gelen ýok şu. Gül ýaly gel oturan bolsam moş sana gelýändir maňa gelen ýok şu. Bir maňa emes şu taýda näçe sany 47 adam 47 mi ele 50 sany adam bar. Şolaryň hemmesinden sorasaň awa şol hemmesem nedowolny şu. Gül ýaly zat ýok o taýda. Gül Gül yalı ýaly diye oturan şu ata, atası bir nimeni yiyip yatandır da halkın haram pulunu yiyip yatan bolsa kardeşli gül yalı bolad da son. gül ýaly olsa Şu bizler gel haram. pul edip ýörümizmi ýa bilet? Kaharym geledi bara. O da bilet. Halkyň ýarymy deşara gül ýaly bolany üçin deşara çykdy halkyň ýarpysy bilen. Halkyň puluny ýoturanlara halkyň puluny öpürmegine. Şo-da. Dubaýda dworec oba 16 talap 15 talap 5 talap jaýlary bar. Biri Germaniýada biri Fransiýada oba ýep ýatypdylar. Halkyň Şo-da şu nirde ne Hany şolar işläp prim bizeriňki ýaly 3 ýyldan bäri men işläp birte jaý salybilemok birte jaý salybilemok 3 ýyldan bäri. Bular 3-4 ýyldan 5 talap 10 talap bilen kwartira alyp ýürepdi daşary ýurtlarda. Baý baý Işlesin meňki ýaly men göremem 5 talap 5 talap aňyrda dursun bara şonuň ýarymyny hem edip bilmez bular. Ýok, meniň aýtjak bolýan zadym bir minut. Bagtyýar aga, şu ýerde meniň aýtjak bolýan zadym meniň atam diýe haram iýen ýok diýe. Şu ýerde şu şu sistemada problema bardygyny 7 7 ýaşyndan 70 ýaşyna çenli hemmesi bilýär şu problemanyň bardygyny. Hemme bilýär. 7 ýaşdan 70 ýaşa çenli. Şu bizlere garşy gidip oturanlar hem şu ýerde sistemanyň bozukdygyny bilýär. Ýöne Munýaly Bak edip bizlere Doğan garşy sen çykan oturun bilen ama öz çıkar aýagymyza koyarsana Doğan. Meýli meýli. Gel öz gel gel aýagymyza özümiziň çagalarymyzyň Geljekleri ýok gepli beriň bratoklova. öz Yes. çagalarymyzyň geljeğine özüňiziň zadyňyzy sesiň haýal gelýär. Öz çagalaryňyzyň geljeğine oduň içine atyp otyrsyňyz şu wagt. Dogrymy aýtsam. Özüňiz şular ýaly edip. E olar düşünmedi. Kana kaydan buna pay şaydatma. 2 yıldır şu, şunun içinde 2 yıl. Menem primeni odadan ýaly boldy. Mene döwranam o ýüzüni çykaryp primeni ýüzüni çıkaranlar oda atan ýaly boldy. E nemşe edeli? Onda öňki nämemize devam edip oturabereli. Aç, işsiz, pulsuz owa. Ýene oçura baryp duraly nan nan üçin, çörek üçin oçura baraly. Ýa owa çörek üçin urşaly şo taýda bir-birimiziň üstünde gyrylyşyp. Nime dep ýazan atam haram pul iýmese Türkmenistanda aç galyr. Ha berekella ana dogry boýnuňa aldyň ana. Ana şunda boýnuňa al, boýnuňa almagam bir erkekçilikdir. Yo başga birine ýazyp otyr. Alper senden ýaman köp ses gelýär. Ses ses köp Ben seniň ýanyňda. nime ýok etet nauşnik ýok mende. Ýok ses köp gelip otyr. Alper Bagtyýar aga. bir minut bratok girjek ine hazır geldi. Eger Boldy nime boldy. Meni meni çykar. Boldy boldy. Bagtyýar aga. He. Yes. Telefonu Kaçta bol. ýokara ýokara galdyryň hali. Telefonu ýokara galdyryň sizden gelip otyr po-moýemu ses. Nime nime ses gelip oturan? Birazjyk ýokara galdyryň şu goýan ýeriňizden. Kaldyrdım ine. Ha indi gelen ýok. Şu şu nemede problem. Aleyküm selam. Hoş geldin brat. Aleyküm selam Umid aka. Normal mi ýadalar ýagşymy? Ýagşy. Ýakan da ýagşymyzlar. Şükür şükür bolady watandaşlar. Owa nime däl-de e, temadan tema ötmeli dany. Oýun edip oturmaly. Oýun edertek ýagdaýam ýok hazir. Dogry gürrüň de. Gülüşip oturmaga. Şonuň üçin temadan tema ötmeli. Haýyş. Karoçe, men e, başda adamlar çykyş edip başlady ya aktiwistler. Aha. E, grajdan ak- prost grajdan aktiwistler. Şonda ben beğendim. Men pikir etdim bara. Şimdi gidotan gidotan e, какой-то bir 3 ayın 2-3 ayın içinde vara gideti müňe kolay adam çıkardı dep pikir etdim. Ha yine indi başladı yine indi vara müň, 2000, 3000 adamlar çıkardı dep şonda pikir etdim. Düşünsene beğendim bara. Son vara bir, bir zat boldu dan son şunda e, azaldı. Dan son hazır e, tanaklı e, adam var da. Düşünemsizler? Sesim bar otam. Gel oturan gel oturan. Sonda men eee hazır abidni da sebebi hatta müň adam çyksa yüzüne açıp hiç olmanda bir video zatda bir zatlar dese soň уже ýaman köp bolady. Kaýsy birini bir zat etsin soň уже adamam ýetişmedi. Dopros etmeye adam ýetişmedi. Bilemsen onça adamy. Düşünemsen? Meniň ekem bu, meniň radnoý bratom bu. Kim aýdady? Sag Bagtyýar eke saňa meňzeýär bu adam dedi. Hawa, men ekem. Meniň ekem owa Ýewropada, menem Türkiýede. Owa men aýtdym gel gideli desem ýok men dedi şu ýerde türkmeniň köp ýerinde adamlaryň aňyny aňyny üýtgedemen dana aň aňyny üýtgedemen dana neme demen dep kaldy da var özüni kurban edip kaldy var Türkiýede. Indi bolsa Indi Indi nime birde soragym bar Ümit eke bilemsizmi ýokmy eger primeni şo haramzada daşary ýurda gidip ine dopustim diýeli ki Kurbanguly gitdida taşlap hawa taşladydan başga ýurda gidip poliçiski ubežişe alagaýsa alybilen şony edibilemdimi? Nemeden alyp bilmegim mümkin Belarussiýadan. Ýok, başga ýurtlardan alybilemdimi şony politiski ubežişe alybilemdimi? Mysal üçin Ukrainadan alyp alyp bilmez. Ukraina hazir Ýewropa tarapa neme dotan. Soň Karoçe neme almagy mümkin Belarussiýa. Nirde diktator rejim bolsa şolar beredi. Düşünämi sen? He, dikta. A boldy owa onda şu aly bile gaýsa hiç gaýsyň eliň ýetmez soň oturyň owa. Keýp edip oturaweriň. Men şony o biljek bolup oturantym. Şo bir ýerden ala gaýsa boldy soň hiç kimiň eli ýetmez şoňa. Toka e, kara onuňam nemeleri bar mysal üçin mysal üçin e, giden wagty Giden wagty hiç kimi öldürmese, zar etmese, atmasa e, protestantlara, agon bermese, zar etmese, yani imsim çıksa, soň arkaýyn ýaşydy da. Eger adam öldürse bilmedim soň näme bolar. Ýo, adam öldürjany neş neşde bir owa neşdesini içerde öldürtirde. Ýo, meniň aýtjak bolanym, o tehniçni öldürip otan, ana onda hiç kime bildirmeýin tehniçni informasiýany gizläp, zar edip, e, sanakly adam olar indi örden börden börde öldü. A tak hazır gözen getir e, Kyrgyzstanda tek müňlerçe adam Aşgabadyň e, ploşitde nemede çyksa, soň snayperlere agon berse, spetsnaz koýberse, attyrsa, mysal üçin Onda uje elinde kan bar uje soň bir ýere gitjek bolsa hem e, dünýäde ýurtlar almajak bolady da uje. Uje öz halkyny atdyrsa soň almajak bolady. Şonuň üçin imsim kaçyp gitse Yo onakan e, onakan etse kaçyban bilmedi pürmeni şonakan ede gaýsa bar a. Edibem bilmedi. A hazır danny momenta stiharya pürmeni işini koýatdany ýalandan tam ogluna berdi ýa torununa berdi dana gitdi. E, gitdi da gitdi başga ýerden aldy ubežişe. Boldy soň. E kimden soň nime boljak? Akara sen boldy soň sen. Eger şony edip taşlap imsin gitse ýandakiler bar ya ýandakiler. Ýandakilerden biter ýene zahwat vlast dedi ýene e, oturady dana men dedi vsyo ýene dalşe şo zat dowam eder. Düşünemsiň? Ýandakiler hem şu indi koneçne e, hemme adam deň emes. Может bir janyp insaply bir e, ýagşy bir ýürýänler biri men şimdi düzedemen de oturup zaý etse onda bilim men onu aýdyp biljek däl ýene şu hazırki eli elini öpüp oturan ýüzümde kelesini näme pese basyp elini öpüp oturan biri otursa uýam şunday bolady da. Şemse? O tapdam ýatsyn şony kitap boljagyna o hak. Indi hazır bu ede oturan haram işler üçin primeni köp köp ýalňyş iş etdi, pul ýedi, ýedirdi. Ýa sihara primen çyky gidip başga ýurtdan alagaýsa şony edibiledi ýa dogrymy? Näme e, Kyrgyzstanyň nämesi etdi ya Bakyýew. Belarusda da ýatdy diýä Bakyýew. Salam aleýkum uwažaýmyý. Wa aleýkum salam wa rahmatullah. We berekat. Ey, ey 43 adam. Men sizlere ýüzlenip oturman. Maňa garaňlar. Sizlerden geýip oturan zadymyza garaňlar. Men türkmen. Men Türkmenistanda o çesno aýdyn sizlere men öýüme gidesim geledi. Meniň öz watanym. Aýna öz ýurdum. Alihan bir minut. Aýna apa siz Dur dur giriň dur dur. Sesim gelip Dur oturanmy dur. normalmi? Alihan bir minut. Sesim normalmi? Aýdaýyňlar kany gyzykly gürrüňler bolsun ýa-da Makara Dolu tutarly oturan Türkmenistanda düşüp oturan. Ova. Вот это все влияет. Смена uzadyp блядь. Я не понял одно. Kaçın çok uzadı bize? He? Nereçe? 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 Şurada, şurada az Nadan Mehmet 6 adam var benim yanında. 6 adam var. Hemmesi ben bilen razı. Hemmesi razı. Çok bir zat var. Ne için aydı bilenimiz yok. Ne için şu zadı aydı bilenimiz yok. Bizlerden Özbeklerden nime kemimiz var. Özbek dostlarımızdan, doğanlarımızdan nime kemimiz var. Sizler bir mod gepleşin. Halo. İçerisinde işte oturan adamlar, hayır, aydınlar, sizler nime iyi oturupsuzlar. Hazır emmeze beterli oturan. Bizlerde bir anda pullar, e, kurs düşüyor oturan. İşte yollar yapıp. Nime iyi biçemiz? Ne, nime bizler bile yok mu bizler öz vatanımız, öz vatanımda ne için yiyebilmem şu zat? Ne için ben şu zat elde bilinmem? Ha? Ne için обязательно блядь, Ava bir zat bolacak bolsaň meni Türkmenistanda şu ova şu zat bol oturan desem gidip beni basmaly блядь, ya öldürmeli ya bile вообще yok et. Почему так? Diyor kaçan şunda yürümüze. Пацаны, реально da Ha? Ya, ey maňa Serkan, ne için Özbekler mer, bize nomer. Kanı bizerin Alparslan, bizerin Ey, arroz dur. Şurada клянусь, bizer, bizer, bizer gariban diýerler halose eşitopsan mı? Bizer garibanın beçesi. Da şitay. Şurada efirde hemmesi e, bu bidal, просто bidalaka da вот garibanın adamı, beçeleri, kim gariban şurada da вот hemmesi şurada. Da bizer açay gepimiz давайте вот возьмем и sorumuz. Bizlerin hakları, bizlerin bile pasporttaki yazılan zatları, что они нам дали, вот. Просто спросить, да, вот, дойти, барıp soramak. Bizlerin işimiz. Öyle. Просто açay gepim şu sizlere de вот. Bizler хотя бы bir şöyle çıkıp geplemeyi bileli. Şöyle çıkıp şu efirlerde geplep bilmeli. Хотя бы şu şurada dertleşeli. Hayış paylaşsınlar efiri, paylaşsınlar. Gelin köpeleli, gelin aydalı şu zadı. Alihan, Alihan Zarinoğlu. Ya Alihan, ya Alihan. А, внизу написано. Просто вы давно не видели, он лицо не открывал, вот сейчас. Зарин, помнишь, да, Сейчас я тебе половину говорил, давай вот открою. будем друг друга приглашать. Помнишь, да? О, кто какой? А, Ага, Алихан, вот он я, да, вот он. Вот узнали меня, да, Алихан, да. Вот бедолага, вот жрем, знаешь что? А, Вот смотри, вот жрем что. А, Bir sekund, bir sekund. Вот мы что жрем. Блин, видите, я не говорю, а. А вот, вот, вот мы что жрем. Эй, пожалуйста, вот так и живем. Alihan bizlerin burada karnımız Hudaya şükür de. Dog ama Hudaya şükür de primena imsimem oturmalı da diyeceğim. Anırdakiler şu nan tapsa şuna şükür edediler. Nan tapsa var. Nan tapsa gece saat 4'te 5'te oçura baradılar. Baktık. Baktık, maňa kara, maňa kara. Внимательно işsen men, meniň aýtjak zadym başga zat. E bizlere bir yerden mislatky, düşündün mü? Bir yerden o yurtta yaşamımız yok, düşündün mü? Düşündün? Ya bir yerde yurtta yaşamımız yok. Yok, yok, Nime gülüp duran, ben tak не понял. Nime gülüp Мы здесь просто Алихан, тоже выживаем. Мы выживаем, туда отправляем, чтоб aňyrdakylar выживать etsin. Nireden görüyor o? Nirede var oň ýaly zat? Ya bärde ýaşamaly normal, ya aňyrda ýaşamaly bile. Ýin. Yo. Prost sözün o halo sayt ator. Men şu bir zady aýtmakdan, mysal üçin, men efire girsem, biçi bir başga üýtgeşikräk bir alternatiwny zat aýdyn diýmän-de, ştob adamlar eşidip oturan adamlar biraz düşünsin, pikirlensin, näme diýdi Pikirlenip başlasynlar zat. A şo bir zady aýdyp, şu seniň aýdyp oturan zatlaryňy hemmeýem biledi. Biledi. Yok, görkezeli, görkezeli как оно есть, düşündiňmi? Görkezeli. Ine o живой пример şu ýerde sana. Bizler otay живем. Görüp, görüp durwan bar ýene hem. Bursa'da ýaşap ýörepmi? Men Şu ýerde günlük hem iş Gara, bir milliondan gowrak türkmen bar diýdi. Bir milliondan gowrak türkmen bar. Neme, pasportlar neme däldi, granitsalar aç dep, neme de çykdylar weli. Dört adam aýdym aýtdy-da çykdy. Ýadyňyzlardamy şu? Farhat çykdy, soň diýenkiler. Hawa. E, 1 million bilen dört adamy pikir edip göreý, bara. Maskara maskara bara hakyky bara. Ene şuny kitap oturadylardan efirde aý daway men baraman da men baraman. A ýeri gelende hiç kaýsy hiç kaýsy ýok primerno da hemmemize degişli men primerno sizlere diýem ýok hemmemize menem bar içinde da indi alanda hemmemize degişli. A daway dedikmi daway dep çykmaly. Конечно. Хотя бы, хотя бы, mana gara bar bilýän özüň içinde öz sözüň bar. Обязательно tualetde bokuň üstünde öz bokuň üstünde aýtmaly emes. Öz мнениең bolsa Давай мы приглашаем вас. Gel. Выскажись вот здесь. Ine şu ýerde выскажись. Aýt. Посмотри. Вот как мы живем, пусть услышат нас. Şu Yaman, ýerde kolay e, Kimalı çok yorulduk yemin ederim de maýyp olduk burada dedi. A действительно maýyp bolup gide oturanam bar, ölüp gide oturanlaram bar. Haly şo zatlar bir köpüsine şuny kitek TikTokda paýlaşady. Ýyglaşyp primeni takoý hatlar koýady, takoý muzikalar koýady. Aý, ejemiň ýatan ýeri ýagty bolsun, atamyň ýatan ýeri ýagty bolsun, doganymyň ýatan ýeri ýagty bolsun. A näme üçin sen wideo çekip oturypsan, wideo çekme, duhuň ýetedi. A bu çyk ortaga primeni. Çykdan aýt-da, uşul primeni. Maňa Bagty, bir zat bar, halos. Gara, prosto çykyp, aýtmak, ýüzüňi ýaşyryp, prosto basit. Kolay. Ya, ya bu kyn emes. Çyk, aýt. Uýalan ýerim ýok. Korkanym Hudaý tagala. Umyt aka sesi gelip oturanmy Alyhanyň sesi? Ýok oturan zadymy görkezdim. Hawa. Ýagşy gelip oturanmy? Normal bar. Ne unakan jart jurt ýokmy ses lişni? Hä bar bar jart jurt bar. Dur men tazaldan girip çykam onda. Boldy boldy. Tazaldan Aha meýli. Şo-da bolmasa men akda oturyp, menem krakda oturyp bilemen diňläp. Aý maňaýam gerçek gijäm bar, işçäm bar, hemme zadym gül ýaly dep. Eee watandaşlar men efiri kapatmasam bara meniň internetim bolan ýok. Hem men biraz mas ýaduw da oşum hargyn sagat altyda turantym. Şu Alyhany hem alaýyn men. Ne adalat eken Alyhan. Ýok bu gün edem ýok hargyn bu gün karoç işler bardy sagat altyda turup gidenimdi. Doktorlyk iş bar işimiz bardy altyda turup gidendik sagat geçdiki ýedide geldik. Şo daň altydan bäri ne şu wagta çy aýakda karoçi da. Boldy boldy. Geçerse. Ýagşymy? Ýagşy ýagşy sizler gana ýagşy sizler bratoklar. Ýagşy adalat. Salam. Bolany. Zat eder onda ýapyberin eke goşma. Niço demiňizi alyň. Demiňizi alyň ýatyň. Ha, ýok. Prosta indi o, girdim-de indi girmesek bolmady. Wapşe sanymyzam az. Çykyp oturan, çykyş edip oturan, çykyş edip oturan haý indi az biraz maz bolsa hem 3-4 günden beri köpeldi ýene. Hudaýa şükür Murat Kurbanowlar bar, nemeler bar, gidip gelip oturanlar. Men efir açyp oturtman, başgalar efir açyp oturan. Şu sanymyz köpelsin diýip edilip oturan işler şu. Normalny. Ýa bir gün bolsa bir halky dogrudan hem zat edip oturma. Bir gün bolsa hemmesi oýnar bar. Hä? Halky dedim, hemmesini zat edip oturmaň dedim. Zat bar bir oýnadylar bular. Ýok ýok zastaw zastaw etjek adam ýok hemme kim öz öz želaniýasy bilen çykyp oturana. Dogrymy ine 2 üç günden beri açyp oturman görüp oturman e, tanamadyklar taza gelenler bar ine şolaryň mneniýasyny eşitdik o pikirini eşitdik ine şolaram bolmasa tanamman. E, bizler bir birimizi öňkiler haý tanydy biledi göredi. E, Tanamadyklarymyzam geldi ine Hudaýa şükür gelip oturan asta asta. Zorluk ýok hiç kimi zorlamyz ýok her kim öz düşünjesi bilen pikiri bilen gelip oturan. İçimizde hemen köp dönük bar da. Dönük. Ama trepkalar yaman köpek ya bu sistemde hökman trepka boladı. Dik diktator sisteminde trepkalar, yalakalar boladı hökman. Да, да, никто не заставляет примерно. Hiç kime заставить edemiz ýok. Aýna apa. Okey bu bu millet prosta primer. Eline bir kitap alama. Eline kitap alamıydı, okamıydı. Dünya dünya görüşünü güçlendirmedi. Göz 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 yetimini güçlendirmedi. Bile de on adam hem diňlemedi. Hay e, haça Bu men bilinmän de boýun alsa da bir diňlese bir bile de on adam bilen hem iş ýok. ne Может, ne ne bizden bizden ya bizden halkımıza da şu bir zat öğretecek olsan sen sen akıllı mı? Pizdes mi? Köp bilýän mi? Sırası seni susturady. A başka bir ya, Türkiye'de naprimер, Avrupa'da zaten kiçine beçilerden gepirsen sen dinlediler, sen onlar dinlesen. Yine bu eğitim bu. Biliyorsun burada. Oku ana şu. Soňam bilmedik zadyňy boýnuňa alsaň ýagşy ya mysal üçin. O, Bir zat bana sorup bilmedik zaten bilmesen boynuma alamam. bilinmedi sen de onu Vatandaşlar ses normalny gel oturan mı? Yazın arkanı pesten. Ýagşy Eline gel PUBG, otan. eline, eline PUBG alıp oynuyorsan burada kitap okuma hakkında vakt tapmışsın ha. Pizdes ey. Avtobus Bize oturum, oturup gitsen oku, okabilirsin ha, bir saat. PUBG'ye gitti. PUBG nime pırmenüm. Menen bilinmem. Değil mi PUBG? Oyun Ne oyunu var? Adalat değil mi Kaçan o şu PUBG? millet, yo kaçan şu millet özüne gelir burada. Kaçan oynamaya başladı. Kaçan millet analitik düşünce üretmeye başladı. Şu vakt normal oladı. Meyli Kaçan meyli. özlerini özlerine ay dedi men kulamaz dedi ya men men kulamaz men beçerem kulamaz dedi şu vakt normal oladı. Toka kara. Sen hem unday cidden, e, unday bolmak üçin hem ýaman kyn. Köp wagt gerek. E, mysal üçin Dubay, e, Arap Emiratlaryny alsaň, şolaryň naseleniyası çöl çöl wagty bar ya Dubay wagty. Şahsen Oo. tuzarıyla şular. Bilim düşüncesi zatla pesti ulanıňky вообще. Ova ova Düşünersen? oyan doğru. Toka kara geldi danı yani pravitelleri bilemsen insaplı bilemsen halkın pulunu halka beredi. Kara Belli bir möçberine in, ova. o indi hazır şolar şunday pesti derece a bizler все-таки esserden zatdan çıktı Orsça bilettik esserin e, nemesi obrazovaniyası yakışıktı bunday e, yakşı o kadattılar Moskva'ya gidip okuttular e, Soyuzun Evet. hemme yurduna gidip okuttular. A, o Araplar bilen şu vaqt Araplar bilen deňeşdirende bizlerinki bunday yakışıktı. A şu Araplara kara geldi pravitelleri insaplı e, halkın hakkını berdi. Indi hazır yankı e, öz grajdanları islenen yerine gidip Oxford'a gidip okuyayım sen nere Amerikalara zatlara gidip okuyup zar edip gelediler. Doğru. Hazır indi ucu hazır ki pokolение ucu e, bilimli ucu. Düşünemsen? E, Hmm. hazır senin aytışın tek kitap okasın zaten Sağda. karaşsan orta, orta katlak bilimsiz e, misal için e, kitap e, вообще okap görmedik adamlar yaman köp. Son karaşsan ona bilemsin neçi pokoleniye göre. A bu sen sistema ütkemese yine hem дальше şonda şu beçeler yine taze beçeler doğuladı ularam şu sistemada ularam bilimsiz şonu şey gol gideverer düşünemsin. Şunun Ege için bilme. Şu bizleriň atalarymyz bir bizleriň atalarymyz şu wagtynda ýatyplar bize şu şu güne geldik. Atalarymyz hem, enelerimiz hem, garyndaşlarymyz hem, SSR-den kalan adamlar hemmesi hem duh. Konçunly kelle hemmesi. 91-nji 90-njy ýyllar bar ya 90-njy ýyllarda. Neme e, demokratiýa diýip adam öýlerine listowka neme diýip zaýa edenler bar ana Allamyrat Rahim na soraňlar biler. Ana şu şonda adamlar neme diýdi islemedik adama kak zastavit edip nemeden tek bolasan da düşünemsin listowka bay ular aýdypdy ey diýenler düşünemsin köp adam. Kak bu ey Porque oturupdylar da, şunaka oturupdylar, imsin. Bolmasa Şonda var edip aka. ana asta-asta asta-asta diktator oluyor. Karan aslında primer hazır yaxşı yaş oturanlar bar şanda, doğru mu? Ama o hemme zatdan xabar bar. Şolara hem bir şu yaxşı yaş oturanlara hem bir gün degedi şu. Açlık, işsizlik, pulsuzluk bir gün bolmasa hem bir gün degedi. Hazır sizin aytışıňyz tek listovka paylaşan wagtda ey gerekmidi karoçi da. Ama wagtyň geçmegi bilen şolary zadivat edip gide geçedi şu sistema. Açlyk, pulsuzlyk, o krizis şonuň kitak bolady şu. A soň uje owa geç bolar ey wah keşke wagtynda bir çypmaly ekenimde. Şunu aýdym eke, syýasata syýasata goşulman diýip özüni akylly, umnyçdyr dediler bara. Umnyçdyr dediler özlerine. Hemşe tupo, tupoylar tarapyndan dolandyrylady. Hemen syýasata girmem Tamam. biznes ummy diýdiler özlerine. Ne şunu diýdiler. Gara, bizlerin hazırki evde otan işimiz var ha, yaz girip şuna gepleşotmuz ha. Awa. Bizler diňe diňe problemany aýdotmuz, e, adamlaryň ýüzbe ýüz bolup otan problemalaryny syýasata girmeýän nemesi var. E, Awa özüniň kategoriýalary bar eke. Siyasat giň zat, bilemse. Bizler az grajdanski pozisiýamyz aýdotmyz. Prostoy iň bir elementarny zat, iň bir pes elementarny her bir adamyň haky bar, her bir adamyň dostoýny zady. Şonu imet etmeli, her bir adam şunda ýaşamaly. Prosto iň elementarny zatlar imet etmeli, şonu sorotmyz, şonu şonu aýdotmyz. User şu user şöyle yazan owa bizlere Bilemsen o- dedi. Näme goşulsaň syýasata goşulmaň diýipdi de. Goşulmaň. Böyle agam men çykdym munda, habarlaşamyz başma. Siyasata siz goşulmasaňyz siyasat size goşular hökmany suratda. Meyli meyli adalas sizi bırakmadı ki. Yaxşı ülke, молодец. Nime siyasat size goşular. A soň уже Alihan soň уже поздно bolar. ya bizler bu vakti ya bar ya yok da. Tamam. E, Canın yana yeri var ha. E, Yankı pullular e, ucu girecek bunkerlerine çelli eyyem kaçacak yerlerine çelli hem mezat tayar edip koydular. Hey, bilimsizlik, bilimsizlik demizde. Dur bir sekund. Bilimsizlik. Sıkıntı yok. Bilimsiz bize. Ben 9 klas kurtardım. 9 klas kurtardım. Ama bir zadı bilemem. 5 mada nime alıp oladı? E, 10 mada nime alıp oladı? Ben primerni hasabı bilemem de magazine barsam. Nesler? Bugün kımmatladı, e, bugün 5 mada alan zatını bilemem. Erte 5 mada nime alacağımı bilemem. Östü mü yok mu? O bak ben bilemem. Ben обычный garajdan böyle sıradan bir adam. Şu var. Bir Şu zadı var ha. Yine kımmatladı da bilmek gerek. Gımmatladı şu. Şunu ne için gımmatlattın deyip bilmek gerek. Var ha. Anladınız mi? Şunu ayrı bilemem bizimkiler. Bizimkiler ne diye hasta düğenesine diye, o dostuna diye ilem in belki oturup tuvalette absuzda deti öz özü bilen. Maksimum. Türkmenin şurada rüşnüyü çekti. Evet. Görev. Tanıyaz mı sizi? O, Esko. Tamam yaptım sıra. O, Aziz. Aziz. O, normalim gomy ýagdaýlaryň? Oňatmy? Şükür şükür bolýar. Tamam yalnız mı desem ben e, İstanbul'a varsam yürüte surata düşmek için barama yalnız. Ezize, Ezize şohrat diýdim. Allah'a şöhrat. Diňe ýok. Eziz sen ikide adam. Allah'a şöhrat. Ya Allah'a şöhrat. Näme bar bolsa Allah'a olsun. Eziz siziň ýaly meň ýaly adam. Hiç tapawudy ýok. Moses aýakda duraly bar, duraly nesip bolsa pobeda za nami buýt. Seret, ýaňy bir saat mundan öň e, e, Azat bilen görüşdim. Azat bilen. Esko bilen. Men öz saçagymda agzynda otyryn da, ene geldi meň saçagymda otyr. Biziň saçagymyzda iýipler. Ýalan bolmasyn, biziň saçagymyzda otyr. Owa. Diňleňler. Gorkanymyz Allah tagala bolsun. Hawa. Men mundan soň bara biziň ýalňyşymyz boldy. Muňa bara asylypdyrlar. A mundan soň biz çöplük. Bize sapak bolsun o. Indi asylmazlar. Indi asylsa bizem bar. Biz köplük. Biziň arkamyz gol galyp vatandaşlar. Hawa, näme bolsa Ýok. Girjekler barmy bakjyk? Aka men indi efiri kapatmazsa men daň altydaky turanym primерno. Hawa, bir sagat oturaman dep girdim. Sagat neçede? Sagat 9-da girendim. 9, 10, 11. Awa, Irak. Hawa, hawa. Indi daň altydaky turanym da biraz mas hem ýaduw, hargyn. Onda şuradaki şuradakilerden eee Zarina Ataýewa bar, eee haýsyda biri efir açar da. Ya Esko. Watandaşlar Esko haýsy açar. efir açjak bolsaňyzlar häzir ýazyň men açjak diýiň ýa owa giriň efirine goşulyň primeni efir açjaklar bar bolsa giriň şolaryň efirine. Lan ýigitler bize Boldy Alihan görüşemiz habarlaşamyz daway Eziz. Alihan ýesçi owa pomagi esko bir kömek et owa. Men haý bir ýakynda bolan bolsam özüm neme ederdim kömek ederdim ama slişkom uzakda men. Farhat bam şu ýerde Far. Farhat ýoga bardy ýöne girdi hazir ýoga. Az efir açylýar. Gelýär size SMS girýäňiz dawayçy ýigitler. Hemmeňize türkmen milleti. Salamlar olsun. Görüşeris inşallah. Habardarak boluňlar. Ay gorkanymyz Allah tagalla dawayçy. Meyli meyli aha daway. Kany watandaşlar efir açjak şoňa geçiňler aýdyň kany kim efir açjak barmy? Efir açjak ýok bolsa onda Umyt aka siz açyň açyň dany ýazyň men açaman dep. Şoňa soň goşulyp baraweriň efire. Nesip bolsa erteň erteň dewam edemiz indi. Men biraz maz bugün ýadawrak bolandan soň. Ýokmy efir açjak ýokmy indi? Meyli meyli onda sizler bilesizler. Dawayçy watandaşlar hemmäňize gijeňiz rahat bolsun. Nesip bolsa ertir ertir görüşýänçä onda. Erten görüşemiz obşumda. Erten hem efir açamyz her gün indi ýagdaýymyz bolandan efir açamyz indi. Oý ne İzmir İzmir dedi. İzmir İzmir'e geçiňler efir açjak häzir. Biri kapatsa biri giriň. Meyli meyli hemmäňizler spokojny noçi. Gejäňizler rahat bolsun. Meyli Bagtyýar eke adaş dedi. Dawayçy sag aman onda. Kapatdym men onda watandaşlar.